41-nji jelese sorag-jogap, porsuş-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, gelip ýetdik sorag-jogap bölümine. Sorag-jogap bölüminde nämeden sorag-jogap bolýar? Dinimiz ugurdan. Din diýenler näme? Ýeriň ýüzünde ýaşaýyş etmekligiň. O ýeriň ýüzünden soram bizi ýeriň aşagyna saljaklar. O taýda gaw suratynda ýaşaýyş etmekligiň. Ondan soram bir gün bizi çykarjaklar. Ýamaşadan direltjekler. Kyýamata ebedül-ebed hemişeki ýaşajak. Şu üç ýagdaýda hemişeki gawy suratynda ýaşamaklykdan üçin bir goýlan düzgün şi, bernama şi, program şi. Goýlan Hudaý tarapdan bir dessur şi. Şoňa din diýerler. Onsoň şu sorag-jogap musulman doganlarym, şundan çürim ki biz 24 saat ýaşaýşymyzda Allah tebarek we taala öz Rabbymyzyň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz pygamberimiziň 24 sagat ýaşaýşymyzda näme dessur beripdir? Şony bilmeklikden çüri. Näme diýip bilmeli ony? Çünki bilmeseň, aýdylana görä ýaşamadygymyz bolýar. Aýdylana görä ýaşamasak, ýüzde-ýüz başymyza hem şu dünýede bela gelýär, hem o dünýede bela geljek musulmanlar. Onuň şu taýdan şu alada şundan çürim, biz hem Allahdan towfyk berip okypdyrys. Bize hem bir wezipe. Ha, wezipe näme? Öwretmeklik. Öwrenmeklik bilmeýän adamlara wezipe. Öwrenenden soňram her kim öz özünden iteräk adam bolsa, ol bolsa öz içer maşgala ýagdaýyň, dostuň, ýaryň haýsy biri bolsun, hemmesi näme bolýar? Şol adamzada musulman doganym bir borç bolup düşýär. Onsoň şu taýdan inşallah taala hemmet edeýli 24 saat ýaşaýşymyzda Allah tebarek we taalanyň we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek dinine görä, getiren şerigatyna görä ýaşaýlyň. Şoň bereketine hem dünýämiz abat bolar musulman doganlarym, hem ahyretimiz abat bolar. Baraýly sogar jogap bölümine sorajak adamlara. Selamu aleýkum. Selamu aleýkum. Aleýkum selam. Salamat ýur. Alhamdulillah. Gowum. Alhamdulillah. Jam musulman ol. Mutaat ibadatla, taat ibadatla kabul olsun. Dogan kabul, öňde kabul olsun. Jam musulman soram gaýda. Gowy alhamdulillah. Ola şu men diýen şu Türkmen sähraň özi diýen bir olakon ýerde diýen. Hawa. Kiçijik ýer, tagryban 12-13 däne şähristan diýen, mahsusan da türkmenlerimiz özümiz bir az. Ýöne näjire bolýar? Şu Kuranyň özi Hudaý Taala bir däne Kurany iberipdir. Weli şu kiçijik ýeri men gözlämde Näçe däne alymymyz bar? 50 däne, sen 100 däne, 200 däne-de bolsun. Ýöne şulaň dili bir dä şuwlemýä. Şu inista guşy gelip şeýle boldy. Bilemok şujagaz türkmen sährada ferga köpelip barýa. Ol ahun o ýola gitýä, ol ahun o ýola gitýä. Bizä walla haýsynyňky dogry diýip, haýsynyňky egridigini-de bilmedik. Şu mowritde näme bir johandanyň bar, näme şuny bir açyklap beräýseň, näme diýip dil bir bolmaýar. Men muň hakynda awal aýdan gürrüňim bar, şony goýup beräý. Beter uzak gürrüň bu, dessan. Bir dessan saňa hak etdi. Menä walla bir de bir ýo, bir agzybirçilik bir gowy zat, mahsusan gowmy türkmen, biz ýaly türkmen millete, biziň içimizden bir zat döremeli diýjek bolýanlar dünýede dörese-de. Türkmen bir türki iman adalan millet. Pygambaryň söýen milleti Hudaý. Oham biziň aramyzda bijire fergaly walla menä heýran gelişmeýä. Ýa musulman ogum-da, sen elbetde taryhy Türkmenistanadan kän habaryň ýok. We taryhy yslamdan-da biz habarymyz bolmadygymyz derekli zatlary aýtýas. We tebigi men geçen gürrüňlerde aýdan gürrüňim öwrülemejek bolýan. Şon şu wagt Pygamber Hudaýsan Pygamberimiziň öz wagtynda-da Pygamberiň aleýhine, dininiň aleýhine gürrüňler tapypdyrlar, nagada naratylar döretdirler. Ady musulman diýip pygamberiň Biz türkmen, biziň gowumyz kiçijik-da, milletimiz kiçijik, biz bir olakon bir. Ýa bir zat diýdi, häki biz näçe ahunymyz bar biziň, näçe ulamamyz bar. Osman dogan, gulak as sen aýtjaň aýtdyň. Hemmesi Hawa, hemmäňiz-de başymyzyň täji. Hiç biriňize zat bet sözümiz-de ýok. Kabul etýäs, ýöne şu bize bir bir ýol kökediň. Sen aýtjaň aýtdyň, indi gulak as meň aýtýan zadym. Men tamam boldum, men gulak sende. Gulak sende. Wede gardaş, sen taryhy yslamy baryp okysaň, Hazreti Ebu Bekriň wagtynda şu pörüm bölek bölek bolupdy. Ady musulman Siddik razyýallahu anhu şo la ilahe illallah diýenleriň nagadarlaryny, çünki şo la ilahe illallah diliniň ujuna aýdypdyrlar. Kurana sünnete görä amal etmäpdirler. Şolar diňe bir hökmi inkar eden derekli köpüsini nagadar öldürýär şolar. Siddigiň wagtynda. Hazreti Osmanyň wagtynda ýene şu bölek böleklik bolupdyr. Hazreti Osman razyýallahu anh özüni Hazreti Osman öz Kuran okyp durka şu adam musulmany öldüripdirler. Hazreti Aliň wagtynda Jengi Jemel bolupdyr. Jengi Seffeýn bolupdyr. Jengi Nehrewan bolupdyr. Gylyçlap urşupdyrlar. Biz indi kep bilen urşýas urşsak. Ondan bärde-de Dertule taryhy yslam bir kitap bar, Taryhy däwet we yslah diýe, dört jilt. Şo kitaby alyp okaýaňda, bütin yslamda, musulmançylykda hemişe bölek-böleklik bolupdyr. Hatda pygamberimiziň özi näme diýýär? Ýehudiler 71 bölek boldy, mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Ozam şu bölek-bölekligiň özi awwaldan-da bar zat. Allah tebarek we taalaň özi-de Kuranyň özünde we la ýezaluna muhtelifin Hemişe bölek-bölek bolar durar diýipdir. Illa men rahime rabbuk. Meger bir adam ki Allah oňa rahmet etse. We lizalike halakahum Allah tebarek we taala şuny şu ihtilaf, hak haýsy, batyl haýsy, şu ortak çekeş-bekeş bolýar. Şu zatlar dünýä Hudaý men ýaratdym diýýär. O zaman men aýtjak bolýan Türkmen saramyz da şeýle. 47-nji ýyl men ýokmuşdym, sen o wagt dünýede ýokmuşdyň, sen menden ýaş. 47-nji ýyl Türkmen sarada kitap paýlanypdyr. Oň adyna bar ahim Haýatul Kulub diýerler. Şo zamanda Osmany Wehhabi bolşupdyrlar. Ondan bärde-de Mahri Ahun Hadyjy Tagsyň wagtynda-da Mowlud okymyl mokymyl dämi, bibiň hakyna kitap ýazyp, aýdyşyp, diýşip, hatda öz nöwüne garşyrak duran seň bolup berşiň diniň dünýä satma diýip, bu zatlar awwaldan-da bar zat, ýok zat däl, biz habarymyz ýok. Ýöne şu fezaýy mejazy geldi, indi bi hemme ýerik çekdi bilýäňmi? Indi hawa habarsyz-da habarly. Awwal hamana belli-belli adam habarly bolsa, indi hemme adam habarly bolan. Ýöne işte soramaly zat o-da, bölek-böleklik bolmasyn, awwaldan ba. Hudaý talaňyz boljak diýipdir. Ta kyýamat çenli şeýle bolýar özde. Hazret Resul Aleyhisselam yz ýany sahabalar-da gylyçlap urşupdyrlar. Ýöne indi şta şuň jogabyny tapmaly. Şu bölek-bölekligiň içinde biz näme edeýli? Biz nädip haky tapmaly? Gürrüň şo-da, gürrüň şoň üstünde. Bile, wede, biz ahullaň hemmesi gawde. Eý, söz garaçylarda-da bar, dükderlerde-de bar, perestarlarda-da bar, şatyrlarda-da bar, teräşkarlarda-da bar. Muhtelif sinf insan bar. Biz ahullada muhtelif bir sinf da bizde. Biz ahullaň-da hak aýtýany-da bar, nahak aýtýany-da bar. Bilip etýäni-de bar, bilip basyrýany-da bar. Dogruja ýalan aýtýany-da bar, dogruja bar hem dogryny aýtýany-da bar. Bilip basylýany-da bar, basylyp ýatanda-da bilip-de haky aýtýany-da bar. Onam ştada siz indi ştada bir zähmet çekmeli. Awwal-da taryhda bolan zat, hak bilen batyl urşupdyr, hak ahyr üstün çykypdyr. Ýa Hudaýdaky batyl üstün çykypdyr. Indi ştada sen bolman ýek musalman näme etmeli men haka ýetjek bolsaň, iki iki iş etseň sen haka ýetersiň. Iki iş etseň. Bir-ä doga etmeli. Ýa Rabbi Alla meni gara çadyr. Her kim bir zat diýýär, Ýa Rabbi Alla. Ol ahunyň ýanyna barsam bir zat diýýär. Bul ahunyň ýanyna barsam bir zat diýýär. Ýa Alla meni haka hidaýat et. Ýa Alla meni haky görkez. Ýa Alla meni haky düşündir diýip, özüne ýalbarmaklyk. Ikilenjiden indi biz Hanefi mezhep, şu Türkmenistanda bitin gezpen ahullaň hemmejekleri Seýfiýe doganly bolsun, Tebligy doganly bolsun, biz bolaýly, Ýarmäd ahun tagsyryny kyla bolsun, şoňa meňzeş bar ahym, ol bar ahym ýokardaky bar ahym hamanym özüne towhid diýip berenler bolsun, Şol hemmeniň iddiasy bar, biz Hanefi mezhep diýip. Şeýdäm. Onam şol Hanefi mezhep men diýenlerden her jawan oglan bir az zähmete galmady. Hemme gürrüňe gerekli aýtjak bolýan adam. Şu az zäh bar gürrüňde bar. Şu zatlar Hajy ahun men Hanefi mezhep, maňa Hanefi mezhepden ýazyp berdi şoňa. Sen şu mezhep aşa gelip gürrüň berýän. Şu aýtýan zatlarym hakynda men saňa Hanefi mezhepden ýazyp bereýin. Üstünde mohur-da urup bereýin. Sen şoň gitdi Haýda ahuna köketseň köket. Ondan isle Hajy ahuny şu mesele näme hamany ferezden ode bir meselede jynaza namazyndan soňam türkmen ilarada. Eliň galdyryp doga etýärler. Bir mesele dany bu-da. Ýogsam segsenden eýläk zat bar, bilýäňmi? Jynaza eliň galdyryp doga etýär. Men aýtýan, şo dogry däl. Nädip dogry däl? Kitaba görä däl. Men şo alhynda-da Weleddallin ämin diýýän-ä, men elimi galdyramak, ýüzüme türtemek. Şo näme diýip? Kitaba görä däl. Eliňi galdyrmaly ýeri bar, eliňi galdyrmaly däl ýeri bar. Bir mysal urupdy onda. Onda men şo zady saňa Hanefi mezhepde ýazyp bereýin, mohurda urup bereýin. Git ol ahunlardan-da sora. Hajy ahun, ine ahun ýolma şeý diýdi diý. Şi sena şi jynandan soň oturyp Kuran doga okaýaňyz, şi nirde bar şi diý. Bir gürrüň. Ikinjiden-de, men sybraň başynda hamany mysal urýan-da, men gönden tutaýyn-da gönden tutaýyn. Men bir Alla sygynmaly diýýän. Öwlüýäleri çagyrmaly däl diýýän. Diýseň-de, ýa Alla öwlüýäleriň hormatyna diýmeli diýýän. Emma şu ahunlar ikisi birden garşy bolup gezip ýörler. Şuny öwlüýäleri çagyrmaly diýip duranma. Men saňa möhür urup bereýin, ýazyp bereýin. Sen git olardan-da sora. Şuny tagsyr sen nirden aýtýaň diý. Oňa baraňda towjih etýändir. Aý nämaý wa aý beýdip çagyrýar, Kuran beý diýipdir, sünnet beý Maňa Hajy ahun diý, maňa gürrüň gerek däl. Men Hanefi mezhep diý, maňa Hanefi mezhepden ýazyp ber diý. Ondan sen şoňa ýazyp ber diýseň, Hajy ahun gulak asa diý, o-da, seňkini nädip oňa kökejek-ha. Bolmasa oturşdyrjak-ha men diý. Onda aýt şoňa. Ondan inşallah şol ahunyň ýüzi-gözüni gözle, şonda nämäň nämedigini inşallah saňa belli bolar. Ahunlaryň hemmesi hak aýdanak. Hemmesi nahak aýdanak. Hemmesi dogruda dä, hemmesi egride de. Şuň içinde aldaýan-da bar, hak aýtýan-da bar. Şu galypdyr siziň boýnuňyza, şuny saýlap çykarmaly. Näparym? Doga etmeli, aradäki gürrüňleri Hanefi mezhepden sorap öňe gitseňiz, inşallah çalamlykda haýsy ahunyň hak aýtýanyny, haýsy ahunyň nahak aýtýanyny rahatjak bilersiň inşallah. Ýolç. Ajahun ýene bir sorag pes oturyp galaňda käsile aýtýa ýa öwlüýala ýa şehitli diýmek dogry däl anna. Dogry däl. Wada men şu wagt saňa kitap adyny söňöle. Fakat wada Ýok men kabul etýän ki ýöne bu bir sorag. Men kabul etýän ýöne sorag da. Haw berek wada in şu sorag bar wada şu soragyny sen menden sorasaň şeý diýip bereli wada şu wagt. Şeý diýip bereli. Getir şony hany bir soradym. Hawa, men saňa ýazyp bereýin, mohurda urup bereýin. Git şoňa kökel şony. Sen şuny nirden aýtýaň diý şoňa. Ozal şonda şoň ýüzi-gözüni gözle. Aýtýan çyn bolsa, ýap-ýaşyl bolar. Ýogsam ýa sarylar, ýa gyzylar. Gyzarar. Bereket. Diňe Hudaýa sygynmaly, orta atadan ýa Alla öwlüýalaryň hormatyna diýmeli. Şeýdire. Şeýtseňiz haka ýetersiňiz. Kabul ki muňa. Elleň agyrmaz sala ýo biz owaldan da men özüm seni dombal edip ýörün ki he orada imanym da köpelip barýar ýürekde iman Allah ki ýöne saňa da beýlekilere görä sözüň beter oturýar da magza kalba ýokýa. Salamat boluň. Allahdan hak bolansoň ýokýandyr. Şo-da özi näme şerigat akyldan garyş däl diýýä. Seň aýtýan sözleň-de akyldan garyş däl Hajy ahun. Dogrudyr, dogry. Salamat boluň. Allah kuwwat bersin. Inşallah. Sana şeýdip kuwwat bersin, gaýrat et. Haýyş etýän, o-da eýni namaýynda seçişimiz ýalak, şura seçişimiz ýalak, soňam fermandar seçişimiz ýalak, ahunlary seçmeli bolýaňyz, başga çäre galmady. Hawa-da hemmämize Allah kuwwat bersin. Bolýa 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 gözüňe sen bolýa. Bolýa ajabym. Tapda bolsa bolýa Allah ýaranyň bolsun. Salamat bol. Hop. Ulakam bir muşkil da şurada. Şurada ne kadar beterligi gürrüňleri. Şu gürrüň hemmesi nirden barýar? Hanefi mezhebe durmaslykdan barýar. Sen şu tamany men dört rekat namaz okaýyn. Şu dört rekat namazyň ýerine bir ýer ýalňyşaýyn. Şuny menden sora git, hemme ahurlardan soraň. Ýüzden 99 diýip bir kepler. Näme diýip? Kitaba görä kep diýerler. Onda näme diýip başlaryň hakynda kitaba yhtilaf bolýar. Wagty kitaba görä bolsa yhtilaf bolmaly da. Musulman doganlar. Şolar iki yhtilaf döretýärler. Zat etýärler. Şolar kitaba görä de. Indi ýa şu kitaba görä de biz bolmaly, ýa şolar bolmaly musulman dogan. Siz şolardan soraň inşallah taala. Hakykat salamlykda inşallah ýüze çykar inşallah. Ha. Assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam we rahmetullah. Han oglan gowmyň? Gowy men, siz gowmy, ýagşymy, ussat Alhamdulillah, sagatym, teswiriňe gelerak, jan sesiň gelip dur, aýda. Ussat muhterem, owalam sizden bir sowal sorantym da, şu Türkiýede ýaşýanda men. Hawa. Şu şu taguty mollalar baryň men size WhatsAppdan gelip goýdum da, özüňiz eşidendiňiz. Hawa. Hawa eşitdim ýadymda bar. Şolaň yzynda hu namaz okamaýan indi şu namaz juma biraz ýaman gep bile ustad muhterem Allah şahit bihi ýüregim agyrýar namaz juma wagtynda. Hawa-da wede. Haýsy bir ahun molla ki her bir ýerde şerigatyň tersine, diniň tersine kepleýän bolsa, şerigatyň halal eden zadyny haram eden zadyny üýtgedip-de gürrüň berýän bolsa, oň ýanynda namaz okamak dogry däl. Parh etmeýär. Hop, seň wagty gelen şo dädäki ahulla seň ýanyndäkiler mes beýle däldir. Seň ýanyndäki Türkiýedäkiler şo jüre bolýan bolsa, seň boýnuňda ýok-da, başga çäre ýok ýa. Seň boýnuňda sen jyňma okulandan soňra sen şo wagtda bar öýläň oky inşallah taala bolýar. A öýläni okybersek bolýar indi. Hawa şeýle. Jyňma okulandan soňra sen inşallah öýläň oky inşallah bolýar. Seýis. Ustad muhterem bagşam bir sowal bar eň şunam soraýyn wagtyňyzam almaýyn teşekkürler. Hawa. Şu masalan bir afgana pul berýorsaňyz wagtyndan ötürýoryň üç aý tört aýdan berjek diýo soň şony men bermeseň dalara çyzjek diýseňiz bolýomy dolara. Bermeseň näme? Masalan biraz afgana pul berýorsaňyz wagtyndan ötürýo puluny bermeýo soň men şuny bermeseň dolara çyzjek görýorsaňyz dolar aşak gitýo ýokary gitýo oýnap durda. Şu bar pulumyň diýip, mukdaryny maňa dolar ber diýip, tabi, dolar sanyň belli et, şo suratynda muşkiliň ýok. Sanyň ýene belli et ýöne. Şu günki gyýmata hamana 1000 dolar men senden algyl diýip. O bahalasa bahalasyn, arzanlasa arzanlasyn, işiň bolmaz. Maňa sen 1000 dolar ber diý şoňa soňra. Afganyň ýerine 1000 dolar ber diýsem, nusgy ýok meň. Sen bermeseň afgany berme dolar. Jort çedik bar, bellisini et ýöne. Bolýamy? Bellisini etseň muşkil ýok. Ýa şu seýse bagşa bir ulamalardan soradym da maksat biraz garyşdyrdy sizden soraýyn dedim iş. Boldy boldy Allah ýaranym bolsun. Bolýa bolýa. Essalamu aleýkum. Allah kuwwat bersin. Essalamu aleýkum. Soraglara baraýly. Inäli çenem. Dykgat ediň öde namazda durkaň telefonyň zeň urýada. Jübiňde şo bir hereket bilen şeýdakanam basakanam ýa şeýdakanam basakanam şony söndürmeklige ijaza bar. Owalynda aladamyz şu bolmaly ki şol telefonyň öz zeňini bir sadaja ýeňiljek zat goýmaly. Eger ehýanan manahym ýadyndan çykypda huda aňyrdan zeň ursa, ýadyndan çykyp diýen ýaňky zeňini baglamaklyk ýadyndan çyksa zeň ursa bir namaza kä päsgel bermesin. O bilmem goşgy, surut ýa şoňa meňzeş zat manahym häki bolmasa zeň uranda men kän bir fikrimi çaşdyryp duranok. Ony ikilenjende adat etmeli şu telefony başda şol sesini manahym gapypda manahym namaza girmeklige. Ýa adamçylykda ýadyndan çykýar şonda bir hereket bilen alakany Söndürähem çykan şo durusuna goýamaklyga şon ýalak ejaza bar. Hop, agaý Pakdel gowy soraglar soraýandyr getireýli, başga musulman doganlarymyza peýda bolsun. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam, gowmyň? Ahunjan gowmy halyň? Alhamdulillah, sagamatyň? Gowy elhamdülillah Ahunjan. Ganymat özüň. Gowy elhamdülillah. Jan başa jan işiň boldy. Ahunjan bir iki tane salym bar. Hawa. Ee, şu bir salym evveli elbette basymçykda sorap basymda nobat bereýli başga ikisi. Şu e, öýde ýa mesjitde namaz okyp bolan soram şu tesbih zikirleňi ýa şu aýatul kürsüňi ýolda okyp bolýarmy? Ýani ýolda gelýärkä okyp bolýarmy? Parh etmeýär we-de iňki gowusy namazdan soňram oturyp doga etmeklik. Onsoň dogandan soňra malahym sen dogadan öňçäk tesbihatyňy sanasaň, Aýatul Kürsini okysaň, başga okaýan zatlaryňy okyp-da, yz ýany eliňi galdyryp-da tertip bilen doga etseň, muňa ýeter zada ýok. Ýok, o bolmanda bilen işiň bar, derdiň bar, bir howlukmaçlyk bolýar, ýörik gelýän bol, ula şo suratyny oturan bolsaňam, ýatan bol, Şo suratynda o zatlary şo tur okaýan hiç bir irady ýok. Ha. Olam ahunede bir ikilenji salym şi öýde şi namazy hanybada bilen okajakda namaz jemaati. Hawa. Şunda bir ala bilmeýän istoriýa etseň zat etseň kän oglanlar men özüm bir neme bolsa şony kän sowada ýok maglumat ýok. Weli kän şuny bilýän ýagynyn bilýän kän adam öýünde şu hanybada bilen namaz okymmaýar. Aýa şuň bir kitaby barmy namaz men pişman durjakda. Şuň bir kitaby barmy şuny bir bir adresi barmy şuny bir almaly zady barmy. Wede eger pişman boljak bolsaň ymamatyň bir şeraýaty bar. Fykhy Muýesser diýip bir kitap bar. Fykhy Muýesser. Onsoň şoň arabysy-da bar, türkmençesi-de bar. Başla, arabysy-da bar, farsysy-da bar. Onsoň şoň farsysyndan men özüm 113 jelese şu wagt çenli ders berdim. Onsoň şoň babul emamat bar-da, ymama näme şeraýyt bar, näporum. Her gaýtda onnaga, onnaga, şo fykhy müessiri alsaňyz, onsoň şol barada babul emamat näçe jelesem başlaýar. Meň telegramma gelmegi bolýar. Ol häkide-de bar ki, instagramda-da bar. Telegramda gelseň bolýar, onsoň şol marahy şu ymamatyň gürrüňini yzarlap gaýtaň bir serek gulak assaň, inşallah köp zady bar öwrenip-de rahatjak ymam bolsaň marahym bolar. Öýde-de bar oglaň şoň bilen namaz okyjak bolsaň, burapdan namaz okyma bolýaň hamana tarawy bar öýde. Tarawany metjidiň çalasyn okaýan bolsaň, hop oňynda namaz okymak dogry däl-de. Näme etmeli gelip öýde okyma bolýar, çäräň ýok. Ýa başga gowy metjit tapma bolýar. Öýde okyjak bolsaň namazyňy sen öe düşýärsiň. Yzyňda bar ahym. Eger birje däne ogluň bolsa, seň sag tarapyňda des-deňje durýar. Ýogsa biraz yzda durýar. Iki ogluň bolsa, kiçik bolsun, ulakan bolsun, dogry yzynda durýar. Gyzyň, aýalyň-da bar ahym. Ol ýa aýally ogluň bar, olaň yzynda durýar. Başyky gelejeň o zatlaryň seň yzynda üýmekligi dogry däl diýýär. Hop. Abi näde işi ýende geleýin şu hatyma da men el çeken näde hatymdan. Hawa. Hawa, hawa. Şi öwrenipdir ta ahun näde ýani bize de hak ber ahun näde bize ýani sygdyryp bilmeýän ýerim kän ha şuny gelip 50 ýyllap hak gürrüň da ýende gelip şuny oglanla diýýär da dost oglanla saňa ahun diýmeýär diýýär meselem her hatymy falan at ber näme çykarsaň berseň ber-ä diýip aýtýar diýýär da bilýäňmi Ýok gardaş. Ahun meselen gelmeýär, meselen Maşat Bakir sen bizden dädeňe bir hatym alça, saňa gelip-de 200 tümen ýa 80 tümen ber diýmeýär-de, näme berseň ber-ä ýüregiňden çykaryp diýýär-de. Öde men geçen jelese aýtdym-a, wagty şu wagt men Kuran okaýamda, parz namaz okaýamda, nefil namaz okaýamda, üçüge oturyp namaz okaýamda, Kuran okaýamda, wagty şerigat maňa ejaza beripdir, men şu togap bagyşlamaklykda, awal pygamberimiziň ruhuna, tamam pygamberleriň ruhlaryna, Zenan oglan uşaklyky imanly ýüpdürle. Tamam şol imanly musulmandy, erkekdi heleýle. Diri öli hemmesine bagyşlamaklyga Hudaý Taala maňa ejaza beripdir, şu bagyşlamaklygymda san näçe käneleni bilen şoň sogaby şolara azalmaýan bolsa, şu gelip baraky maňa hatm edip ber diýmegiň näme manasy bar? Näme, bu gerek zat ýa-da? Agam men bagyşlap durjak älem jahan musulmançylyga men bäş wagt namaz hemişe Kuran her näme okaýyn, Şu men bagyşlap dun. Wagty ki men bagyşlap dun. Sen näme bam, näme diýene ehtiyat tapdyrsaň näme? Hät men diläp almalymy? Aga muhçak berip durlar, razy boluň da nätdi oňa? Näme manasy bar? Abi näde ýene bir sar onam kän edep berme. Şi duaýa baran diýä da, duaýa şu baran istisqa diýen bir zat diýämi? Şuny desjemi bolýa diýä. Şu wagt meselem korona mugyýetde-de meselem adamla şun üýşüp bir ahun ýa molla durup doga etse şu korona aýrylsyn diýip. Şuňa-da şamyl bolýamy şu duaýa baran ýaly? Ýok-da Meriçlik aýrylsyn diýip. Duaýa barana ola sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz istisqa diýilýär, düze çykylýar, heli erkek düze çykylýar. Ogul çyl çaga hemme düze çykarylýar, köýnek dan nabat terslin geýilýär, bu geýimler terslin geýilýär, bir halatda zary Hudaýa ýalbarylýar, ol-a sünnetden sabyt. Ondan bärde-de haýsy bir kynçylyk bolsa, narahatlyk bolsa, eşidýäňmi, nefil namaz jamaat okymazlyk Hanefi mezhepde şu Pygamber öz okaýan ýerinde dogry, galanlar dogry däl. Ýöne hamana ferezen, öz metjidiňiz hamana 150 adam diýeli, 100 adam diýeli, 200 adam diýeli. Ýa şoňa meňzeş bar ahym, her näçe adam bolsun. Adamdy gel bir iki rekat nefil namaz okaýaly, üçde doga edeýli diýip, eger ittifaky bolsa, birden-de bolupdyr-da, bir hamana tertipde, şon ýalak bolsa ejaza bar. Emma muny özüňe tertip tutmaly däl ýöne. O başaki nefil namazlar jamaat okamak, jamaat okamak dogry däl nefil namaz. Hawa şeýle. Ahunede ahyrky salym. Şi pygamberiň zamanynda diýä şi taraw namaz forada okulýamyş diýä. Hop. Ondan soňram şuny Ömer razyýallahu anhu gelipde jemaat okypdyrlar diýä. Hop. Şi meselem indi şu tada pygamberiň sünneti ýa pygamber etmäpdir da şuny. Ýok beýle däl. Her kim aýtsa, her kim aýtsa ýalňyş aýdypdyr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özi Üç gijeläp jamaat edipdir, eşidýäňmi? Onam üç gün jamaat edenden soňram Pygamberimiz gorkupdyr. Nämeden? A ummat bir zady gaýym tutsa, Allah Taala şony farz etýär diýe. Pygamberimiz şondan gorkupdyr, farz bolamasyn diýip, gidiň özüňiz okyň diýipdir. Pes onda Pygamberimiz üç gün jamaat okypdyr. Soramda sahabalarda jamaat eden jamaat edipdir, furada okaýan furada okypdyr. Siddikyň wagtynda şeýlemişdik. Hazreti Omaryň wagtynda şeýlemişdik. Oňa Hazreti Omar razyýallahu anhu şo wagtda şol awal pygambaryň wagtynda jamaat edilen zatda şeý dälmi? Şeý edilen zady ki indi hop pygambar hem dünýeden gaýtdy. Üýt hökümde üýtgejek zady ýok. Farz boljak diýen gürrüň-de ýok. Şo pygambaryň sünnetini jaýyna getiripdir. Ondan o taýdan ol pygamber etmäpdir diýen gürrüň ol her kim aýtsa ýalňyş aýtýar. Bu-da bir gürrüň. Ikilenjiden-de herezem bir zat etsin pygamberimiz etmedik bolsun. Onda-da Hazreti Hulafai Raşidin şol etse pygamber Hudaýyň özi aleýkum bi sünneti we sünneti Hulafai Raşidin. Meň sünnetime-de gaýym duruň, Hulafai Raşidin sünnetine gaýym duruň diýip özi aýdypdyr. Onam şo taýdan pygamberimiz etmedik-de bolsa, belki dört däne halyfa biri barsa biri höküm etse bir zada, şol eýni pygamberiň aýdany ýalak bolýar. Hiç bir irat ýok şonda. Boldy ahun eden. Boldy inşallah. Bir soralyşda da wagt bereýin ahun nobata wagt bereýin bak ýerde kändir gözäp duranda. Bolýar garagözüm bolýar. Assalamu alaykum we rahmetullah. Wa aleyküm assalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Ine geçelim. Jazakumullahu haýran. Subhanallah. Nädi ağlaýan diýe Taýbada giden ak diýip diýe. Gördüň öyle. Ya şu Taýbatda diý. Story'de bir däne äkidi goýandyr. Şu gün ştak geldik. Meň öz oglanjygym bar, hafyzy Kuran boljak bolup diýe. Körekem bar, gyzym başlady okaýarlar. Bir küçügine ştat inşallah galjak. Şaýt bir hepde galdy belli. Oşa suratyny bu tasda nälekem göde meň öýümde şu göde nälekem. Bolýarsa şu tasy Taýbadyň marahym bir hüjreleriniň marahym bir ştat häkişi. Köke daýyna şeýle näce masala. Meň öýümde gardaşym ştat. Oşa irbi kitaphana bolansoň marahym meň öz öýümde kaýda gurban boýun. Men näme size näme ýalan bergim barmy näme. Men eger sizi alajak bolsam Ýa diniň din bilen aldardym eşitýäňmi? Dünýäň gürmese aldamardym ahym. Story goýandyr ähli şu gün şu zady jumga mesjidinde. Hawa. Eger bir erkek adam diýipdir. Oglan şony indemese, hiç zat almasa, öýe zat etmese, bu boýnuna wajyp zat. Jany sag, keýpi kök bolup, oglan şony gözlemeýän bolsa, barybir oglan şony gözlemeýän bolsa, Ol adam günah kebirä mubtala, günah kebiräň şeýle bir telekeçiligi bar musulman doganlaň. Bir adam şony toba edipde dogrulamasa, ahyr demde Hudaý saklasyn bi-iman gitýär diýýär. Gaty gorkmaklyk gerek. Zenanalaň aýbaş burnuny biraz sorapdyrlar. Ony haýyş etýän bar ahyryn. Şol bir adam ony hele erkek gözleýärler, ata gyz bolup gözleýärler, däde gyz bolup gözleýärler. O mesaýylar bar ahyryn. Bir adamyňyza deň urduraň. Direct deň gel diýsem bar ahyryn ýetişemak dogrusy. Oşa suratynda SMS etseň soran bolmasa inşallah. Subhanallah, ne kadar adam üşüpdür. Oraylı. Ya Allah. Esselamu aleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Agam gawmy? Azahın gowmy ýaşmaly ha. Elhamdülillah. Sag atýorsyň. Elhamdülillah. Gurunçylykmy? Sag elhamdülillah. Jan agam, işiň bolsa aýda. Saman bardyňmy? Sag elhamdülillah. Sag Hudaýa şükür. Gurun bar. Sag aman öwrülegin. Dogan sag bol. Ahmet ahunyň gürrüňini bir aýdajak bolýan-da. Her harfi jaýy, her noktaýy mekany aýtmalaryny oňardy, ýöne noktany goýup oňarmady. Görüň agamjan, hulasy aýdaga, hulasy aýda. Hä, ýöne hop çagyryşy dogry, ýöne ijazany sogra mekanyny saňa aýtmalydy, saňa goýmalydy-da. Şol haky saňa bermedi-dä, indi-de algyly bolup dur-la hemmesi. Şo taýyny biraz gynanýan, şony aýtjak bolýan-da. Men-de gynandym dogrusy. Biz-de Elhamdülillahi wel minne awwal oturyşdyk üç sapar dagy. Oturyşdan çekilýän adam ýok. Ýalňyşsyz adam-da ýok. Ýöne şuny bir gowulyk bilen oturyşjak adam bir bihut milleti nagadar gürrüňe goýdular, kefe goýdular, töhmete goýdular, täsibe sebäp boldular bihut. Indi nämeje öňki oturyşykly ýalak telefon bilen habarlaşarkanam. Bir eşe bir 50 bir mekan belli, mowzu belli. Bolýa oturyşaý diýip-de, oturyşyp-da film berdi. Edähanam millete köke damallylar. Beter biderek etdiler gynansak. Ýok, gaty gynandyrdylar milleti. Ýöne çagyrypdy her bir zat bir ýedi günüň içinde bitaýana ol gyn gyn-a ol eýwere. Eý, Allah Teala haýyr etsin da. İnşallah. Sen düşünşer de. Millet, milletimiz düşünşer inşallah. Düşünşerler. İnşallah. Ýok, ýene-de özüň bolmasa däwet et, yza galma Tahyr. Ýok, inşallah biz duran kişi aradan sonra bir oturşumyz bar. Allah Teala nesip etse şonda oturşar. Sonra Ahmet han Gurapur tazyr bolsun. Her kim bolsun biziň gynanjymyz ýok. Ýöne wagt gerek, mekan gerek bir Teýýarlyk görmeli sen häzir bir zat hak etjek bolsaň. Men dogry kitabym hakynda, men kitabym hakynda da bolanda, men hemme zat men zehinimde ýok. Bir wagt men ýazan zadym Men teýýar kim oňa? Biz biz ondan çekilip duramzak. Bula ýöne näme maksatlar bar, näme niýetler bar bilmedim. Beter bir türkmen ili bir beter ulak öňki agzalalyk zamana 25 bolsa şun 95 e düşmesi gerek. 95 e. Beter bidirek et. Allah tawfik Allah tawfik bersin, gaýrat etsin Tagsyr. Bolýar agamjan bolýar. Gözüňe döneýin. Asym Kemalyny gowy kän gowy göremak menä. Hakynda bir hakynda doga edaýyn. Tagsyr Ahul hany palan etdirmän doga edeýin inşallah bolýar. Bolýar Tagsyr gaýrat et. Bolýar agamjan bagyşla bol bolýar. Bolýar dede gözüňe döneýin. Hop. Göreli. Ya Allah. Gelip maşallah. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm hany olan gawmyň? Ustadym Sag bol. Sag sag atyň. Sag bol. Jam Musulman dogan. Ustadym Muhterem meň soragym bardy senden. Hawa. Ustad biz taraplarda şu wagt toý etjek bolsalar bir wagt täýin edýärler, bir aý, gün. Hawa. Hany şondan bir gürrüň berip bersekmi? We-de eger aý-gün bellemeklikden maksadyň taryh bellemek bolsa, munda aýyp ýok. Eger aý-gün bellemekden maksadyň palan gün sähet, palan gün sähetde, ýyldyz palan ýerde, aý palan ýerde diýjek bolsaň, 31-nji aýat, Sure-i Şura, Allah teberek we taala, Ve ma asabakum min musibe, başyňyza her bir kynçylyk gelse, febima kesebet eydikum, Alla bolup berşiňizden diýýär. Aýdan ne, gülünden ne, ýyldyzdan ne, çopanyň taýagyndan ne-de, gelniň aýagyndan ne-de, ýyldyzdan ne-de, şaňsy-da de. Onsoň her kim şe etigatda bolsa, şoňa şerigat kofr diýipdir Hudaý. Kofr diýenleri näme? Aňyrbaş günäkärçilik. Onsoň şo taýda beýle bir zatdan toba etmek. Dogry, dogry. Dogry. Boldy ussat muhterem, eliň agyrmasyn. Bolýar, bolýar garagozum bolýar. Allah ýaranyň bolsun. Taňryň güni hemmesi bir gün. Kullu ýawmin mubarakun. Ha. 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 Bula-da bar, heý, gaçyp gitmedi. Bilmän nädip gitmediň. Hop. Bula-da aýdar goýar-da. Bela nisbet it-de üýrmese bolanak. Itiň üýrmekligi tebigaty-da näme etsin, şondan başga elinden gelýän iş ýok ýa. Hop. Näme bu gije hawa sakgal goýmaklyk hakynda. Men sakgal goýmaklyk hakynda inşallah gürrüň goýaýyn, bolýa. Şony gulaga salsyn inşallah taala. Garabasalaň hakynda towzi beripdir. Garabasalak basýar adamy. Garabasalak şu jyna diýýärler musulmanlar. Basanda Hudaý saňa najur basýar, adam gymyldadan-a, gymyldasa-da gitýär adam. Onsoň şu garabasalak basmaklygyna sebäp näme? Şol adam ýa namazyna, ýa namaz jamatyna kutahy etýär. Bir adam namaz okyda, şeýtan şoňa jüret etmeýär diýýär ýakynda. Namazdan üzüldimi, şeýtan şo bilen dost bolmaga uruş edýär. Wa men ýahşa zikr-Rahman Allah Taala Kuranda diýýär, her kim öz şeriagata görä bolmadan kör etse, ýa-da körlüge ursa, halal-haram saýgarmasa, namaz namaz jamaat indemese, Allah Taala nukayyid lahu şeýtan. Şeýtan şoňa musallat etýär diýýär. Onda musulman dogan şol bar Hudaý tarapdan gelip duran zat biziň başymyza. Allah Taala ibermese-de bolýan zady ýok. Ondan şol adam namazyna namaz jamatyny dogrulamaly. Onsoň eger bu zatlar ýene aýrylmaýan bolsa, ýatmaka Aýatul Kürsini okup ýatsyn. Bu bilen-de bolmaýan bolsa, başy ujunda Sure-i Bakarany aýtdyrsyn, inşallah Taala aýrylyşar gider Allah Taala nesip etse. Gel oglum. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm salam olan gowmy? Nasıl alım, gowy dämi? Elhamdülillah. Salam. Jan Pälwan. Soraň bolsa aýda. Jan, şey men özüm namaz okuýan öýde. Berekella. Namaz okuýam däl, meselem sesim gaty okuýasym gelýär, gygyryp okuýasym gelýär. Şoň imkany barmy? We-de sen eger namazy okyjak bolsaň, awala bir gürrüň bar. Namazy janyň sag, keýfiň kök, öýde okymak dogry däl. Azan çekilip durka, ozuryň bolmasa, hamana gosluň bolmapdyr, ýatyp galapdyrsyň, ýetişmäpdirsiň, ýa ymamyň metjidiniň etigady dogry däl, etigady dogry bolsa, kyraaty dogry däl, bir ozur bolmasa, öýde namaz okysaň, erkek adama sogap ýok. Belkol. Fakat namaz okypdyr. Hop, indi gulak asyn, aýdaýyn. Derkol aýtýan. Janyň sag, keýpiň kök, hiç wagtda namazdan galmaly. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden-de, bäşi namazlary, ertir namaz, agşam namaz, ýassy namaz. Şu üç namazy ymam gaty okaýar dämi? Sen-de özüň birçe özüň okaýaňda, şony gaty okymak gawy. Sünnetinde şeýle, farzynda şeýle, üç rekat witr wajybynda şeýle. Emma bärdäki namaz, öýle namaz bar indi, ikindi namaz bar. Muny içinden okaýaňda, şu gadar ejaza bar ki, gulagyň eşitsin. Mundan ezafa zat okymaklyga ejaza ýok. Ýagny bir beter gaty okyp töweregiň muzahym bolmaly diýip aýtjak bolýan-da. Özüň eşitmeklige ejazaň bar. Boldumy inşallah? Dogry boldy. Eliň agyrmasyn. Sag bol. Bolýar musulman dogan. Bolýar, bolýar. Allah ýar. Bolýar, bolýar. Özüň huruççyr aga. Özüň huruççyr. Allah. Salam. Ahun näde gowmy? Elhamdülillah. Salamat. Moglesin gözüňe däni. Sen garabaz. Soraň bolsa aýda. Allah Diýseň salamat bol. Ahun näde bir cesaret bagşlarsyň şi zat goýup dursuň bir näme live diýelim näme diýelim pejiňde da bir küç bar Soň taryhy haçanyňky? Haýsy biri? Ahyrragynda-da meň gulak asanym. Ýa näme hakynda gürrüň? Ahmad Gurbanpur bile. Şo ýaňky ýehudi diýen ýermi? Ýok, birküç däne goýup. Näme? Munazeräni goýup dursuň-a hawa Ahmad ahun bile munazeräni. Hä, ol 86-njy ýyl. Talyban muny 96-njy, 15 ýyldan mundan owal. A, 15 ýyl mundan owal. Ne, ýo, men fikr etdim bir munazeräň bir zadyň bar diýip eşidensem bar, ýakynlykda bir zat bar diýdim-de. Ýok, ol 15 ýyldan mundan owal bolan zat. Ony owal Telegramda bu wagtda paş edipdim, soňram bir Instada-da şo çem tapyldy bu wagtda goýdum-da. O wagt men molla okyp ýördüm. O wagt men molla okyp ýördüm, ahun bolaksyzdym heniz. Şo wagt baryp tagsyr bilen bäs etdik, zat etdik, netije şo boldy. Hawa. Ýene bir ders edip bilýärmi ahun nere senden? Jan aýt, bilsem aýdaýyn maňa. Aha, şi Hezreti Omerden bar ahyr. Bir-iki diýen şu laýwyňda bir esasy bir kamil gürrüň ber-de. Hazreti Ömer radiyallahu anhu hakynda Resulullah aleyhisselam aýdan bir ulakan sözi bar. Lew kana ba'di nebiyyun lekana Ömer diýipdir. Eger meni Muhammed Mustafa'dan soran bir adam men pygamber bolup Allah tarapyndan gelmeli bolsa, onda Hazreti Ömer bolardy diýipdir diýýär. Hazreti Ömer radiyallahu anhu şygadar bir düşümli, ferasatlymyşdyk ki şonuň aýdanyna görä, diýenine görä 22 tarap, 23 tarap dagy Allah Tagalaň tarapyndan aýat inýär. Pygamberimiz Hazreti Omar ýa Resulallah şeýtseň-dä diýýär. Falan ýerde beýtseň-dä diýýär. Onsoň Allah şo pygamberimiz Hudaý tarapdan höküm gelse edip bilmeýär-dä. Şoň yz ýanyna Hazreti Omar radiyallahu anhuň ýanyna şoň şoň aýdanyna görä Allah Taala aýat indirýär. Ondan Hazreti Siddik radiyallahu anhu ol muritmişdik diýýär. Hazreti Omar radiyallahu anhu muratmişdik diýýärler. Murat diýýärler näme? Allah Taala irade edeni. O näjire? Dogry Siddigiň magamy göňde. Soňra Hazreti Omar, soňra Hazreti Osman, soňra Hazreti Ali. Ýöne Hazreti Omar radiyallahu anh bir taý bir taýdan bir jähetden makamy Siddikden göňde diýilýär. Näme taýdan? Hazreti Omar muratmişdik diýýär. Murat diýen näme? Resulullah aleyhisselam doga etýär. Ýa Allah, Omar Amr ibn Hişam ba, ýa şu Omar ba. Ýa Allah sen haýsy bilen dini ösdür ýa Rabbi Allah diýýär. Allah teberek we taala Hazreti Omary hidaýat etdir. O muňa Hudaý Taalaň murady bu diýerler. O zaman Resulullah aleyhisselam bir tap dişine diş görýär. Diş görende men diýýär guýudan diýýär tü suw çekdim diýýär da. O zaman şonda şoň içinden diýýär sorap Siddik radiyallahu anhu, Hazreti Omar radiyallahu anhu. Hazreti Omar radiyallahu anhu hakynda beter bir hamana bir kän bir suw suratyny orta gelipdir. Ýa belki ýalňyşdym we Hazreti Omar radiyallahu Pygamber Hudaýyň dişinde don görýär, don. Om Hazreti Omar radiyallahu dony beter ulakanmyşdyk. Om ýa Resulullah, don näme ýorduň diýlende, dine ýordum diýipdir. Ýani diýanet Hazreti Omaryň wagtynda beter kän ösüpdir ýani elhamdülillah. Hop şätde boldy edaýynda. Gözüňe degen ahun nädem oklasyň. Bolýa gözüňe degen haýsy. Ýa basarsaň bir klaýyňda bir kamil bir esasy işin bir terifin bir zat eşitip bir jire adamy ke bar ahym şu aýtsam bir obuhat berjek ýanok da. Adama. Bolýa. Gözüňe degen oklasyň. Allah kuwwat bersin. Bolýa bolýa. Agam salam aleyküm. Sag batyrsyň. Ýagşymy halyň? Elhamdülillah. Jan agam, soraň bolsa aýda. Hawa. Bir soragym bar Tahonada. Bir ahunyň ahunyň wezipesi bir menbere çykyp bir milleti gürrüň berip zat etmekmi ýa şu obadan zatdan merizden beýleki hor adamlardan beýle şeýle zatlardan Biz habarly bolup ahulla durmalymy? bolmalymyz biz hakykatanda makamymyza pygamberiň makamy bi. Ýani pygamberiň ýerinde oturan adam biz. Ondan pygamberimiz nämede olgu bolan bolsa, ýerden, içerden, geýerden milletiň haýsy bir derdine derman bolmaly bolsa, biz ulamalar şo tada hetmin syýasatdan tut ta ýumruk ýaly oglanjyklaryň mekdebine şu arada hemme zat elimizden gelýän mukdarça biz hetmin aladada bolmaklyk gerek. Erkek bir jawapgü bolarmy? Eger hem bir musulman öz hududynda muşkil bar ýa bir biri hamana zyndana düşüpdir ýa bir zenana bar ýetim saklap dur. Şu muşkilini aýdyp bilmän emma ahun şondan habarsyz zatsyz bolup ertiki gün şoňa ahun jawapgü bolarmy? Şon ahuny bir çopan ýa da bilýän. Mübarek söz da şo. Kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hemmejeňiz çopandyňyz, Hemmejeň eliň aşagyndakyny soraljak. Ahun aga ymam bolmasy öwde, gürrüň berme bolsa öwde, menbere çykma bolsa öwde, eliniň aşagyndakyny şoň eliniň aşagyndaky bolýa. Eliniň aşagyndakynyň hakynda haýsy bir zat iki elinden gelip duran bolsa, eli bilen bolsun, maly bilen bolsun, dili bilen bolsun, maslahat bilen bolsun, elden gelýän magnasy etmese, ertir kyýamat gün soraljagyna hiç bir şek ýok agam. Hawa. Ýene biraz sorajak ýöne men oňa etigadym ýok, seň-de etigadyň ýok. Zyýarata barýarlar, gitýärler-de bilýäň. Indi sen-de halamaýaň, men-de halamaýan. O ben dogry. 500 kilometr hamana daşda. Hökmän şoň üstüne barmalymy? Zyýarata gitmek diýen bir muşkilim ýok. Şon zyýarata gitmeklik mustahap. Tamam, muşkil zyýarat, gabrystan zyýarata gitmeklik pygamberiň öz Jan? Ýok, şu dilemeden çürüm abi. Näme? Tewessuldan çürüm, gidip şondan dilemeden Ýok, o çürüm, belkul dogry däl. Ola öýüň düýbünden bolsa dogry däl. Baryp Mekge'de barsaň dogry däl. O da o da dogry däl. Sen eger walahim Allahdan dilejek bolsaň, awal ahyr şu özüni ýalbarmaly. Özünden gowsy kim bar? Hawa. O, o bir belli bir zat. O bir belli bir zat. Oňa bir şeki ýok. Ýa hökmän şoň üstüne gitýärli diýende, bahalan ýaňa gidip in hemme milliony hezine etýärler. Şo hezinäň gelip ýüze bir ýetime, hora Belläp-de, harjasa o-da gowrak däl. tebessür etmeden çyn gabryň ýanyna barmaly diýen gürrüň ýok ki. Gabrystana barmadan iki maksat bar. Bir-ä şol ýatanlara doga etmeklik, bir-de şolary görüp ybrat alyp, ahyretiňi ýadyňa salmaklyk. Men şunda mugt bar, palan gabrystanyň ýanyna baryp, şo taýda tebessür edip çynym gitsem, bu dogry zat däl. Tebessür şo oturan ýerde tebessür edamaz. Hawa şol söz. Jan. Ýene bir kutaja soalym. Başga live-larda gördüm elbetde. Biraz bäs boldy. Ahulla milletden başga labasy zady bar Ýok, juda bolmaly gürrüň ýok. Şu selle size-de mustahap, bize-de mustahap. Şu takda bize sünnet, size sünnet. Şu olakan dön, size-de mustahap, bize-de mustahap. Gadym türkmen donumyz bar-a, gadym türkmen don naşy. Şu gadym türkmen don hemme kişi geýibermeli. Ýöne şerigatymyzda erkek adam uzyn geýmeli, giň geýmeli. Bu ahun mollaň gürrüňde. Ýöne biz näme saklapdyrys-da. Galanlar bagyşlap bilen nispet garba taby bolupdyrlar gynansak-da. Ahun molla kemez-kem şu sünnetini gaýym saklapdyr. Ýok, her gaýsyň bir labasy bar, biri kot şalwar geýýär, uzyrak, biri selle geýýär. Onam jaýgalarda milletden başgalar. Meselem baranda öwünde turup Hop, o-da Öwünde turup durýarlar, ahun geldi, galagal. Pygamberimiz aýdan sözi bar. Enzilu enzilu en-nase ala Alfaz ýazylsyn. Enzilu en-nase ala menazilihim diýipdir. Pygamber aleyhisselam adamlaryň gadyr gyýmatyna görä sylag ediň diýipdir. Hamana Pygamber aleyhisselam öz ýanynda pyrm-pyrm adam gelýärmişik. Şu adamlaryň öz aňyna gadyr gyýmatyna görä sylag köpeldermişik ýani. Onuň ulamalar sen edasyrak sylag edeniň bilen, hormat edeniň bilen munda bir irat ýok. Ýöne beşerti ki hamana men şo bir jelesä giremde men öwümden turmasam men gyn görjek bolsam şu dogry däl. Maňa turduň, sen turmadyň maňa desseň bolsa, sen-de sylag edip tursaň saňa-da ejaza. Emma turmaýarlar diýip men gyn görsem şo maňa dogry däl diýýär. Hawa şeýle. Bolar. Bolýar agam. Boldy, salamat Bolýar, bolýar. Allah ýar. Dünýäňe abat bolsun. Peygamber Hudaýam bir öz mübarek sözünde Miftahan lil haýr, miglaqan lil şer diýipdir. Bir doga etdi Peygamber Aleyhisselam. Tuba diýdi. Hoşluk bolsun ol adam üçin, ol bir adam üçin ki Bir haýra açar bolsun, şere gulp bolsun diýýär. Waý bol, ol bir adama ki diýýär. Şere açar bolsun, haýra gulp bolsun diýýär. Ine näme şuny musulman doganlarym bir gowy soraglar soraýarlar. Zatlar etýärler. Ne kadar adamdan şu ýürek soraglar bilýän, sorap bilmän olar. Ne kadar gowy keşil adam näme etýärler? Bir haýra bir gapy bolýar musulman doganlar. Sorag jaýa baraýly. Ha. Oýda dykgat ediň musulman doganlarym, bir musulman doganymyz gele edipdir. Men haýsy metjide barsam diýýär, masgara etýärler diýýär. Milletiň masgarasy derekli metjitden galmak dogry däl. Pygamberden masgara etdirler. Biziň ganymyzda pygamberden goýun. Etse edip galsyn. Elinden gelýän bolsa şatdylasa jogabyny ber. O derekli metjitden galmak musulman doganym bu dogry däl. Gurdeş boluň ol bilen zatlar bilen. Subhanallah. Obamyzyň mesjidinde diýe şaýt heftede bir azan edilsin. Gawy gawy tagsyýerler gürrüň bersilde. Tagsyýerden gürrüň ýüze çykar. Ha. Bolar, bolar inşallah. Çeşm. Bolsa sen göwün götürelim inşallah. Öde dykgat ediň musulman doganlarym. Talak, şuňa mesailleri huzury soraň. Bu tadan bir zat soraýaň, ota meň aýdanym höküm bolup düşmeýär. Rahnamaý edeýin öde. Iki ýyl munda bol diýýär, aýalyna datgada bir talak beripdir diýýär. Bir talak beren bolsa, ondan bärde zenana şu gün ýaşap beren bolsa, Ýa bolmasa durmuşa çykjak bolsa başarýar musulmanlar. Ýöne bu zatlar fetwa diýip düşünmäň. Şo bu talagyň gürrüňi we muny huzury sorama bolýar musulman doganlar. Ha. Gel bolýan Ezizjan. Ýa Samadym. Ýok goýaň. Aýda dädem live-de diýip aýda. Waleýkim assalam. Musulman dogan gowmy? Gowy. Hajy ahun şu bir so iki soragym bar. Biri şu bir haly bar öýde. Şoň ortasyna bir oglan gusdy. Bir 10 ýaş medende oglan. Indi şo näme ýuw küllen ýuwmalymy ýa şo Adam Barýan. We şu eger haly bolsa, ştak bar peşew etipdir diýildi. Ýa haýsy bir suratynda ştat haram bolupdyr diýildi. Ondan şoňa şa degen salýaň, legen salýaň. O men şu töweregi näme etýär? Ýuwýaň, a worka taby zatda çalýaň. Goý dam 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 tökensin. Bir. Ýa bolsa ýene suwýaň iki tarap üç tarap. Şo suratynda bolsa, şu halallandy. Namazlykda bolsa şeýle, keçe halallanyp şo zatlar haram bolsa şeýle, halyda şeýle, şo suratynda edam. Hop, başla. Ikilenji soru Hajy ahun şu ýaňky ol oturyşyk gyzla galan nemesini Hajy ahun sen şony külli ulamalary däwet etdiňmi ýa bir näçe ahunmy şola ýa her kim gelse gelibermeli. Ýaňky Hajy Gasym ahun tagta bilen gürrüň edenimizde biziň tarapymyzdan on nefer, olaň tarapyndan on nefer, iki nefer biziň tarapymyzdan mutekellim, nahaýat ol zaman üç nefer mutekellim boljak bolsa, şu gadar hususy suratynda taryhyny fakat özümiz bilýäs, mekanaki belli, mowzudaki belli, dabar wagty inşallah belli bolar. Hususy durma oturyşýas, bilim merdany bolýar, soňra millete pagş bolýar inşallah taala. Şo suratyn. Pes onda inşallah her kim şoňa deňeş barmasa aý meň habarym ýokdy bahanasy ýok owa. Ýok bahanasy ýok hawa inşallah. Her kim gelse gelip Hawa teý boldy-da şonda inşallah ta teýýarlyk gör. Onam hajam. Şoňa teýýarlyk görmeli şo. Biz kän bi Ol ahurlaň nemesini görýäk dogry şu mubahele zatdan bir hörm gorkýa şular mubahele de bolmalymka bular jany ýok şu mubahele mubahelän geregi ýok gorkup bermesinler mubahele bir jandan geçmekdi mubahele bir millete haýyr haýy mubahelän geregi ýok gelsinler gorkup durmasynlar munazara ederis gawulyk bilen gürrüň ederis ýalňyş bolsa kabul ederis belki ol olar kabul etsin kabul etmese-de o filmlerde aýdarys millet näme özi gyzabat eder her kim halanyň yzyna düşer da biz näme çyndan göňde elimizden geljek iş ýok. Men bir näçe däne ussatlar bilen gürrüňdeş bolamda şo mubahaleden bireme gorkýarlar. Onam men diýdim bir Hajy ahun bir deň Ýok, ýok. Mubahale gürrüňimiz ýok inşallah. Rahat bolsunlar. Hop, başga musulman dogan sorajak soraň bolsa. Hop, boldy. Boldumy inşallah? Bolýar, bolýar. Özüň özüň kuruşçyra. Boldy, tamam boldy. Hop. Kelle it üýrer, kerwen geçer diýipdir. Hawa, gynansak-da, bela nisbet üýrýän itde-de kän gynansak-da näme etmeli? Dykgat ediň we-de bir adam agzy hapa. Tirýek çekýär, başy etýady bar, araza tutup bilmeýär. Näme etmeli diýipdir. Bir ýol oýnaýarlar. Awala hop muny toba etmeli, ýekelikde etmeli, ýa-da bagyşlawor diýip etmeli etjek-de bolsaň. Kepsulyň bir zadyň içine şol gara zalymdan bir zatdan guýýarlar, atýarlar, sagat on, on bir, on ikide bararsyň şu eterde min bolup belişine göçýän ýalak bolýar. Onsoň şeýdip sag-aman ikindini agşama aşýan ýalak bolýar. Şo suratynda ejaza bar. Jazakumullah Hemrajan. Wamy mesgen eke berdi ýa gynasakda biziň mezhebimize görä-de. Dogry däl. Merasyma çagyrsaňyz inşallah baraýyn. Merasyma çagyrsaňyz barýan. Müşkil ýok. Men her bir toýa çagyrsaňyz inşallah men teýýar. Ýöne dört şerti bar. Toýuňyza barjak bolsam dört şerti bar. Bir, heleý erkek gatyşmaly däl. Heleýle juda, erkekle juda. Helleli bir tarapdan gözäp durjak bolsa, o tarapdan erkek gözäp durjak bolsa, biz orta Hudaý pygamber diýjek bolsak, bu Hudaý taala lanatyny başa getirýär. Her erkek juda bolsun. Ikilenjiden film merdari ki, Sohanraýda film merdari etme bolsa, zat etme bolsa mehjani. Ýa-ki dürbinle çykdyk ýaňy sat boldy. Özümiz etip berýäs inşallah taala. Üçlenjiden de bar ahim, namaz wagta berjek gürrüňimiz muzahym bolmaly. Dördünjiden iň möhümräk, möhüminiň birisi, biz gürrüň bermäne barýas, bize pul bermeli. Biz sadaja Hudaý üçin barýas. Aklyk bir zat hiç zat bermeli ki biz Hudaý üçin baryp çykyp gaýdaýyn inşallah. Puluň gürrüň gelse, men-ä dogry niýetini dogrulap bilemok. Şu dört şert bilen inşallah biziň toýuňyza baryp-da gürrüň bermäne inşallah biz bararys inşallah. Hop. Jan oglum, howlukma, heniz täze bir sagat boldy. Howlukma. Assalamu aleýkum. Garagöz sesim barýam? Ýazgylara baraý. Gel bilmän nu. Ha. Ha, mutallaka da muhsin bolýar, fark etmeýär. Durmuşa çykandan soň hem muhsin bolýar. Muhsin Merdani şu wagt gümänim Maşatda bolsa gerek. Şu gün ştada bilejedik. Ha, soňram şu gün öýleden soňra gaýtdy. Bilmedim şey. Yes. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sesim barýarmy? Daralýar duraýar. Ezizjan, getirdim seni ýene, sesiň gelenok. Hop. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum usta. Wa aleykum salam. Sagam atýorsyň? Oran atýan usta. Gowdem Allahan. Alhamdulillah. Jan Pälwan, soraň bolsa aýda. Usta, ýaň dost-oglanlaryň biri sorag et diýip, deň urup oty. Hawa. Bir 5 hepde bolupdyrmy, näme, oglan galan bolmaly. Hop. Şony äri häk etmeýän bolmaly. Adamsy. Hop. Şony düşürt diýen bolmaly adamsy. Gaýdakda. 5 hepde onuň zat bolýarmy şoňa? Eýni Näme adam diýmeli öldüren bolýar? Adam öldüren ýalak. Bidune ozur, mutahassys doktor. Şon ýalak bir çyn baram musulman o da. Teşhis beripdi barahy. Şul oglanjyk nagys diýse, ýa ene zerer bar diýse, şonda ijaza bar. 4 aýdan öňçe näme etmeklige? Şol oglanjygy barahy hem syrt etmeklige. Ýogsam dogry däl. Dört aýdan aňyrda-da eger bir ýagdaýa düşse, enäň hatary jan hatara düşse, nagyslyk derekille. Ýok, Nagys enesiniň bolup. zady ýok, ýöne adamsy kän ezýet berýän bolmaly. Ýok gardaş, aslan ejaza ýok. Eýni adam öldüren ýalak. Gatl nefs bolýar. Boldy, sag bol ahun. Bolýar garagozum bolýar. Aleýkum salam. Bolýar, jezak. Bolýar, jan bolýar. Allah ýardym bolsun. Ya Allah. Ha. Tada sorag sorapdyrlar ki İbrahim aleyhisselam dädesi näme üçin cehennemi Resulullah aleyhisselam näme dädesi agy cenneti. Owalam muň hakynda Resulullah aleyhisselamyň öz ene-atasynyň hakynda iki däne gowul bar. Hawa. Olar ölüpdir hop, yslamdan öňçe ölüpdirler. Allah Tagaladan pygamber doga eden şekilli bir rowaýata görä, Allah Tagala olary direldip, iman getirip ýamaşa ölüpdir diýen. O bir rowaýat ki, beter agramda şoň üstüne diýilýär ki, Pygamber şurada zyýaratyna barýar. Zyýarat etmeklige ejaza berilýär, ýöne doga etmeklige ejaza berilmedi diýýär. Şo taýdan belli edilýär diýýär ki, olar jenneti däl diýip diýýär. Olam ulamalar şada bir zat diýipdirler. O da şu ki, şu zatlar kyýamatda bizden soraljak zat däl. Iki tarapda-da kep bar. Resulullah aleyhisselamyň öz edebi, ehtiramy, hormat-sylagy derekli şu zatlardan küllem biz keplemeli däl. Çünki bular höküm däl biziň musulman doganlar. Bu zatlar hakynda bar gürrüň berjek bolup başa gaýlap bermäň inşallah. Hadi Ibrahim aleyhisselam hakynda o gürrüň fark etýär. Ol Kuranda geligini ki ol barasyn butperestmişlik diýip şol Bir musulman dogumda algyl bolupdyr, öz adamdan getirýän diýip. Ýok gardaşym, belli-belli adamlary tanýan ki, ýöne şu duran adamdan bar, men ýüzden togsanyny tanýamak. Men tanýamak dogrusy. Kim gelse gelämeli. Boleli. Assalamu aleykum. Alo. Assalamu aleykum. Alo, salam aleykum. Wa aleykum assalam. Salamat. Mufti gawum salamatmy? Gawum alokal. Alhamdulillah. Mahmut myň? Armaly. Hawa, hawa. Gawum alokal. Ýagşymy? Geň galmaly. Aý, göresim geldi men sen bir kepleşeýin diýdim. Bu wagtlar saňa bir Allah kuwwat diýmeli wagt. Işiň dagyr. Hawa, salamat Mahmutjan. Gawum özüň. Huda Gaw alhamdulillah. Hudadan nesip bolsa. Gawum eşerler. Hawa, profil zadyňa tanýamak. Galdyrdyp öňe biri gurdy sen çykdyň. Aý, inşallah haýyrdandyr. Salamat bol. Taňry ýalkasyn. Şu wagtlar indi näzire weziýet gowy dämi, gowçulyk dämi diýen. Beter dargym özüm bar. Ýok, Hudaýa köp şükür, bi keplerden, gürrüňlerden men şarjym artsa artýa, meň ruhyýam harap bolanak. Şo men öz niýetimden özüm habarym bar. Inşallah. Öz niýetimden özüm habarym bar. Milletiň kefi ösüp barýan ýel maňa. Maňa näme? Millet meň iýerim berenak, içerim berenak, geýerim berenak, minerim berenak, janym-da sag edenak, Hudaý tagala imanym bar, milletiň halany, men millete janym ýakýan, ýöne ola üýşüpdir, falan bolupdyr, üstün üstün agasa, muşkil ýok bular. Men ruhyýam zeýif bolanak. Ýöne men bir soragym bardy. Jan. Şi Ahun Nezeri diýipdir, bir üç bölek goýupdyr, ol iki bölek indi bolanok. Ýöne diýipdir, eger men alyp barmaly bolsa baraýyn munazara diýen bolsam, şony şo gysmatyny nädip Zat etdiňiz şony bolmasa bar ahy şoň a bolýa gel palan wagt munazara diýip getiramalymy şuny? Şoň şahsy özünde biziň etimadymyz ýok. Şony awwal bir zady gördük Mejlis Fıkhi Türkmensährada Tam Beýtiň gürrüňinde. Şoň şahsy özüne meň etimadym ýok. Gerek ki adam gerek. Indi ne form indi? Allah nesip etse inşallah ol gyzlar galaky oturşarys. Soram da Allah'tan nesip etse Hudaň Kur'an pul geljek çyn bu her kim bolsa fark etmeýär. Geljek çyn bolsa gulaklaşar, habarlaşar, hususy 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 inşallah oturşarys da ne. Bejile gyýyk çyg edip ili beter biderek etdiler. Milletiň arasynda kine, İnşallah kuduret, adawat, täessüp gelmekine sebäp boldy. Hawa, inşallah haýyrdandyr. Hop bu zatlar piş gelýär. Hop alyp ýolup barýan ýollara änim dogram da ol meselem bir häki tolgany wazi çykarmak da änim hop görersin. Allah Taala hemmämize towfik bersin. Olarda Allah Taala towfik bersin. Amin, amin. Dogry ýola hidaýat etsin hemmämizi. Bolýar, bolýar Mahmut. Begendim. Bir agy soraýyn. Bolýar, salam aleyküm. Bolýar, sag görşeýli. Özüň özüň hurup aga. Bolýar. Gör nesibi görsen kime çykypdyr. Oraya mesele bolup bilýärlermi? Mesele bolmak ýa-da şu gije. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Sagmy atýarsyň? Sesim barýamy? Agam gowmy? Ýagşymy halyň? Sesim barýamy? Sesim barýamy? Agamjan bagyşla sesiň gelenak. Sesim barýamy? Sesim barýamy saňa? Bolup bilmän galdy ýene-de. Ya Allah. Salam olsun. Salam aleyküm. Gowmy Elhamdülillah. Salamatyn böyle. Şükür elhamdülillah. Usta men Maşatdan ýöne türkmeniň gaty gowy däldir. Üstünde parsy hem gaty ýetsem edipdim. Başlaň. Aýda aýda. Usta neme? Men o Ahmet Gurban Puram tanamak, eleki bir tanamak. Ýöne bäsiniz Maşada hem gelip, hop onu Bir 10 dakiga men sohanasyny etdim. Bilmeýän Gurban Pura da eýleki bir eýlem bir tarapy. Eýlem bir tarapy edende her gelip adyňy tutup tohmet urup neme edip otyr. Tafsir bir aý oldu etdi. Kur'an'ı äkelip mesela bu ayı falan diye Yahudi nefsini ýaly etýär diýip. Eger bu adam bir taraf olsa, näme üçin neme etýär? Tohmet urýar. Näme üçin aga sen ya musulman bilýär, musulman la ilaha illallah diýip bilýär musulman. Ýene gelip ya aga mesela Yahudi. Şu sen özüň aga wagt goýýaň. Adam, adam. Wagt goýýaň aga gelýän klip zapt etýän, bilmem live goýýaň, öz wagtyňy goýýaň, hatda bir mufid edipsiň-de. Indi şu öz kepinde diýýär biz habarymyz ýokdy, bilmeýän bir hafız ýolma tapylypdyr, mejazynda falan iş etýär, falan iş etýär. Bilmeýänini geldim şol men munazara etmäni diýýär. Indi şu öz ketýän kepin bozulgy saratar bu guftar nis. Dosa dosa guftu ço nim kedar nis. Ben bunu diýjek bolýan aga, men jawan öz ýoluma gitýän. Ýani men bu taýda indi meşatda aga maşgalamyz kän. Men öz fikrimleri, öz aga men ýolum asan ne tarafdar mesela diýen hafız ýol men ne tarafdar Sarkuwi Maşatda ýa mesela bu pir sahib ýa tarafdar hiç kimem däl. Aga öz aklym, kalbym, wejdanym her näme diýse aga Meselem şu aýat diýen biri ölýär gitýär aýatyny bermeli öýüne gitýär iýýärler. Men öz akly wyždanym kabul etmeýär aga gidip şonuň naharyny iýeýin. Ýa meselem aga ýene biri oýany çagyrmany özüň diýýän aga e, Kuranda diýipdir Huda azza gerde bütün azikter. Näme üçin gidip meselem aga Imam Rezany men neme tutaý diýip aga Imam Reza jan gel menden falan et diýip. Hulasa aga men diýjek kepim neme öz akly wyždanyny tutýanda indi men işim ýok o näme diýýär bu näme diýýär ben ýene başga zat diýjegim bardy ha diýip otyrdy özüňiz gidip ýene bir zat diýen akly ýa Gel özüňiz gidiň tahkyk ediň. Aga o tahkyk etme ahunlaň işi. Men bu taýda Maşatda ýa meselem bagşy jowanlar wagt etmeýärler gidip tahkyk etmäne. Ýa zendigiler bu gaty tagt bolupdyr. Men öz öýümizde saklasam kän iş edipsin. Indi wagt etme gidip tahkyk edýän Kurandan bu diýipdir, o diýipdirmi, o diýipdirmi. Bu e, ahunlaň işi. Indi holasa sen etýän işiňe Aga gelýäň live goýýaň, klip zahire etýäň. Hey bir gowy iş, eriňem agyrmasyn. Ve şu e, gara basma değil, kän sual sorýarlar. O neme elmisi bar, delil elmisi bar. Men özüm kän namaz okamak, ýöne gara assam meni basmaýar. Ejem hemişe namazyny okýar, ýöne gara basýar. O tengi nefes tutanda, ýatanda. Tengi nefes tutanda gara basýar. Bu delil elmisi şu şunam aýtjakdym da. Başda sesin de owadan gelenak men Kuran purun hakynda böyle şey diýdiň. Başla. Bolýa bolýa bolýa. Garabata. Salam aleyküm. Aleyküm. Salam atýordyň. Alo. Alhamdulillah. Jan Perwan. Salam aleyküm. Bar diýseň. Jan musulman dogan. Ajabyň gurnatyňmy? Armalla watady. Hawa. Ajagyň şu göz monjuk diýe şu aly jüýüp diýekde. Dogruja haramdyr. Öýden goýmak, e, ele dakynmak näjire şu? Küllen haram da, Biziň bir monjuk, agamyz bar gözbaş, şo ýylan baş, geýiminiň dadyran ýakasyna-da ýene bir şo zat ala däl, jüýk gözle. goýýar, o näjüre? Şular şerigat boýunça pygamberiň wagtynda kafirlik diýerlemişdikde. Kafirlere meňzeş bolmaklyk küllen yslamda ýok zat bular, haram zat. Sen dakynjak bolsaň, owala dakynmakdan öňçe okymaly özüň. Sen Aýatul Kürsini okysaň namazdan soňram ölüm namazda derman. Başga okymaly dogalar bar, şolary okymaly. Has okyp bilmeýän bolsaň, ol okan ýaşuly bolsa, oglan bolsa, zat bolsa, şo sorasana doga alyp dakmaklyga ijaza bar. O dogany-da bar ahym, ak nah bilen daňmaly ýa gara nah bilen. Onda alaja nah bilen daňmaly däl, dakmaly däl ýöne. Şo alaja nahy bir zat şol namazy şeýtanperestçi şo zatlar şular. Dogry däl bular. Bir agamyz bar, Sofy da. Ýok gardaş, alaja dogry däl. Ozam şu geýiminiň geýiminiň ýakasyny etýär şo. Näjüre şo? Bolýar agam bolýar, o dogry däl. Eýlemi? Hudaýdan toba etmek isleýän. Ol öňki musulman doganymyz bir zatlar diýýä pahyr men beter owadan-da düşünişmedim şo umyt bilen ki siz şoň aýdanlaryna gulak asandyr belki bolmasa size dogry baran bolsun. Arada bir ahyrda bir kep diýýä näme diýýä men namaz okaýmak diýýä şeýtan maňa zat diýenak gara basanak diýýä. Nänem diýýä namaz okaýa gara basýa diýýä. Bir adam namaz okyman gara basynak basmaýan bolsa gardaş O Hudaýyň gözünden düşen bolmaly külden. Şol Hudaý seni bir adam gawy görse, seni gözünden düşmese şoň başyna doly bela getirýär. Garadyr, akdyr basar seni. Başyňa bela getirýär dolanmadan şu. Eger namaz okyman ýatsa saňa hiç zat diýilmeýän bolsa, aýdanyň bolýan bolsa, myşlap ýatyp myşlap turýan bolsaň gardaş, bu ne gaty hatar ýatyr. Gaty hatar. Hop ýazgylara baraýly. Bisawat adam näparym namaz okymmaly diýipdir. Öň çaga şoň sawat ýaňky sabakdan zatdan öwrenjek bolsa ol palança wagt alýar. Bir adam eken namaz bilenak, şoňa öňçe namazyň reketlerini öwretmeli. Oşa namazyň otur galymyny öwretmeli. Hamaşy du-da Allahu ekber diýip du, näme okymam bilenak, şo mugdar dursun. Rukusyny etsin, seždesini etsin, kowmetini etsin. Eý, namaz okaýan ýalak bolup. Bara-bara şu nämesin şeýle, şony tekmil äkitsin inşallah taala. Soram inşallah galanyny kazasyny alar inşallah taala. Bolar, bolar inşallah. Düşünsizler düşündirip bolmaýar gardaş. Dogrudyr. Ha. Hop. Aýby ýok, aýby ýok. Diş ýorgudy kitapdan görýän gardaş. Ta diş ýorgutlyk tada ýok. Dykgat ediň öde kaza namaz sorapdyrlar. Geçenki jelsede bolan gürrüň musulman dogan şaýat äwweli mal gerek. Bir adam namaz kaza etjek bolsa, awwalky etmeli işi näme bilýäňmi? Namazyň kazasyny millete bildirmeli. Namazym kaza boldy diýip. Namazym kazam aljak diýip, küllen namaz kaza bolanyny, namazyň geçenligini, namaz kaza aljak bolýanyňy hiç kim belli etmeli däl. O näme diýip? Şol günä edipdiris. Günäň Hudaýsa basyrypdyr, şo günäni aşgär etmeklik Allataň söýmeýän. Binamaz adam hakynda iňki teleke näme öde? Bir adam binamaz bolanda iňki ulukan telekeligi şi. Ulamada şu binamaz gezip adam hakynda yhtylaflar bar näme? Kafirmi şi ýa kafir däl? Ulamada şuň hakynda yhtylaf bar da. Şu binamaz gezip adam şygyda teleke Kişi kafirmi ýa kafir däl diýip ulamada yhtylaf bar. Henefi mezhep boýunça namaz näme diýençe, namazyň gursuny atdym diýençe kafir diýilmeýär. Gepden bir gaty günäkär diýip. Ondan namazyň kazasyny aljak bolsaň, üç wagt namazyň kazasyny almaly däl. Dikkat öde, üç wagt namazyň kazasyny almaly däl. Galan wagt kaza alsaň bolýar. Bire gün dogup başlaýar, 20 daga 20 daga çenli. Bir-de gün batmazyndan 20 daga öňünçä. Şu taýda kaza alyp bolmaýar. Bir-de gün tüýn ortada. Sözün üç wagt bolup iki däne 20 daga. Gün dogup başlananda 20 daga çenli kaza almaly däl. Gün batmazyndan 20 daga öňünçä kaza almaly däl. Bir-de gün tüýn ortada kaza almaly däl. Ondan kaza aljak bolsa näme etmeli? Hamana bir gurdan 5 wagt namazyň kaza alynsa, iki wagtyň kyn ýa ertir namazyň kyn, fark etmeýär. Hom, eger bir namaz wagtynda aljak bolsaň, azan aýtýaň. Soň tekbir aýtýaň, farzyň kazasyny alýaň. Üç rekat witir wajybynyň kazasyny almalydyr. Ýok, bäş wagt namazyň kazasyny aljak, üç wagt namazyň kazasyny aljak. Ondan üçe azan aýtýaň, soň karamete tekbir aýtýaň. Her gaýsyna azan tekbir aýtsaň beter gowy. Ýok, awwal azan aýtýaň, galanlary soň tekbir aýtýaň. Bu suratda muňa-da ijaza bar. Şu suratda kaza almaly hawa. Başga-da aýtma zatlar aýdaýyn şuň hakynda, bir ders bolup galsyn size. Maňa-da sogap bolar. Hamana näçe wagt namazyň kaza geçenini bileňok-da. Niýet kylyp okyrmen, ahyrky galan ertir namazyň iki rekat parzyny. Niýet kylyp okyrmen, ahyrky galan öýle namazyň dört rekat parzyny. Diliň çolaşýam aýtmaklyga ýürekden ahyrky galan öýle namazyny diýeňde boldy şo. Allahu ekber diýip durýarsyň. Şo suratynda kazaňy inşallah alyberseň beter gowy bolar. Metjitde kaza alsaň, kaza alýanyňy billetmäň. Olakam bir günäkärçilik gelýär näme diýip. Şo günäni Hudaý size batyrypdyr. Biz ony näme etdik diýýän, aşgär edip dur. Bu gaty bir teleke zat. Assalamu aleykum. Musulmanyň sesim barýar? Sesim barýar? Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Sagmy atyr? Ahun näde gowmy? Ýaşmy? Salam. Gowmy özüňiz? Elhamdülillah Hemra men Allah kuwwat bersin. Salam Hemrajan. Gowmy özüňiz? Jan Hemrajan, işiň bolsa. Sag bol. Eee şu bir iki däne soragym bar da. Bir şu tabşyrarsaň diýende şu şu Nowruz boldy, şu tebligaty zatlar bar häki bir kätibini tebligat etýär, yzyna Aýatul Kürsi gurýar. Men ol günde hyýabanda pyýada şol ýerde ýatamyşdyk. Şony bir aýdarsyň bir ýa şoň bir azabyny azabyny aýdarsyň bir hulasa günämi günä dämi şony bir minnetdar öwünçek. Hawa başla. Ondan soňra Ondan soňra bir intigat özüňizden mi? Haýyş etýän. Işgäl ýok bolsa. Ýok işgäl ýok. Men öňken owalky jogap bereýin. Sorag soralýar-da. Owalky jogap, owalky jogap bereýin we-de Tebligat etmeklik işden çyn hop-muhym irady ýok. Ýöne tebligat etjek diýip şoň aýat-hadys ýazsaň, bu-da ertir gün aýak-aşagy depelesine zat etse, bu set-de-set haram zat, günäsi şol adamyňky bolýar, işinde bereket galmar, ýaşaýyşda-da barahym günäkärçilik başa bela getirýär. Munda gaty göwrämi çekmeklik gerek. Şu soragyň ýüzüne bir soraýyn-da şony. Jan. Men şo jüre Esma muteberriken diýende kän ýygnaýan hulasy ýerde gaçypdyr Aýatul Kürsi bilahyry Allaň ady Dogry. E, şulary hemmesini üýşürip öýde goýdum. Dogry. Şuny e, näme nä göm, gömeýinmi, Iki, näme edeýin, iki, näme iki ýol bar. näme iş? Iki ýol bar. Bir şey akyp barýan arassaja suwa oklap gömme gürgendir, gara suwdur. O bolmasa gabrystana eltip bar, bir çeträkde gömmeli. Surat. Aha. Gabrystanda çetrek. Ha başa. Onam käde mahal doly sorag sorýar-da. Hawa. Size ýadaw bilýän, eýwere agyr işledi otyňyz. Haýyş et. Käde mahal istori goýdum, şu istorini gözde aga diýäňiz-dä. Hawa. Post post istorileňiz elhamdulillah wal minne kän. Hawa. Onam käde mahal adam wagty bolmaýar, gözläp tapyp-da bolmaýar. Şony nazaryňyz näjire bir gysgajyk-da bolsa şoňa bir jogap berersiňiz. Her çen kuta-da bolsa, şaý tarap sowady ýokdur, ýa biriniň guşysy awanat gözläp durandyr, ymkany ýokdur sogra gözlemäge. Şony diýen bir gysgajyk halatynda-da bir düşüner ýaly-da bolsa bir aýdarsyňyz sogra istorini gözlese, kamyl gözlese ki beter. Eger mugyýeti, sowady bolmasa-da, şo sowatlaň bilen zat, şo jogabyň bilen-de bir eline bir jogap geler ýaly. Bolýar, gowy maslahat. Ses. Şony bir haýyş edeyim diýdim. Eger haýyşym mentygy bolsa kabul etseňizem minnetdar. Ýa beter gowy maslahat. Bolýar çeşme inşallah. Säýim ederin inşallah. Çeşme. Hawa. Bolýar Hemrajan, başga soragyň Ola bolsa. beýlede tüweleme Ýok beýlede şu wagt laýw goýupdyrlam näme tüweleme şu alyp barýan ýoluň öz dogrulygyny kökezýä diýende. Heý göre gaty gaty ýanyp gygyryp näme etjegini bilmäni şu laýw laýwynda danda biehtirami edip oty ol sen ahun bolup özüň biehtirami edip otyň ol gulak asyp duran adam garaçydan näme intizar bar ol adamda. Bir Şeýle bir gowulyk bilen kep. Kepleseli. Beter biderek. Gowluk bilen kepleseli. Bir beter biderek ýeri näme boldy? Bu gezek bu jeňgi ähzaba döndi bi. Hawa. Jeňgi ähzaba döndüle. Hawa. Ol kesneza kesnezanile bak kesnezani. Şu gumrah sofula ol Kürdistanyňky. Ola bilen bilip otur eşek äki çekdirdiler. Seýfiýe doganlar dikeşler şaşan kabul etmeýärdiler. Ola bilen äki çekdirdiler. Hawa. Ýene bir birine kabul etdirmeýärdiler. Bir-birini kabul eden akla ha. Şi, bize gerek galanda hemmesi üýşdi. Men bir jeňgi ähzaba döndüm diýdi. Hemmesi üýşüp durlar. Ki bara hem şibbidi bara hem aradan bara hem millete ters diýip düşündirjek. Allah towfik bersin de näme diýip. Şuň özi, şuň özi şonuň ulakan hatasy. Şuň özi şonuň ulakan hatasy. Seniki kabul etmeýän adamlaryň saňa garşy du. Awal inçe meýle şo kabul etmän ýerdiň. Näme diýip bu gün bara hem başga birine garşy durjak bolanda şo kabul etmeýän adamyň gapdalynda bara gelä bileje duraýarsyň. Biz nädip duramyzak? Biz nädip bara awal ahyr Allah şo durşunda du töwerekde maňa başga adam getiremzaki? Hudaý saklasyn ýene Allah. Allah towfik bersin inşallah. Hak üstündir her wagtda. Ýöne Ýo, şony şony aýtjak bolýan. Kommentlerini okydym, kän wagtyňdy almaýyn, yza gözeşip duramady. Kommentlerini okaýan, aşakda goýup duranlary. Men özüm-de näçe däne komment goýdum ki. Ýöne şo ýerde özleri däne kän öz şu tarafdarlar ozal şolaň ýolundamyşdyk. Seň gürrüňleň bilen elhamdulillah öwrülik diýip şeýde özleri paýam goýup otyla. Şeýle. Meni şolaň şeýtdirip hardyryp elhamdulillah işimiz ýoluň alyp barşy dogry we piruz boljagyňa men ýakynlykda-da özüm höwür umyt bar. Boldy inşallah. Ajap Taňry Bolýa ýalkasyn. Hemrajan Ýüzüň bolýa ak bolýa bolsun, bolýa. döwletiň artsyn. Bolýa bolýa. Salam aleýkum. Boldy. Şu günde bir musulman doganymyz deň urýar-da. Sögýär maňa. Baba sen musulman doganym meň. Beýtme men diýende, sen sögme lagal. Onsoň sen biziň ahuna ihanet etdiň. Hop men nirde ihanet etdim? Nirde diýende, sen bir muret getir diýen, kime şu ahunlara ihanet eden bolaýyn, towhin eden bolaýyn diýende, bir muret tapyp bilenok. Bizem bir mesele sorapdyrlar, şu meseläni aýtdyk, aýtsak. Hom näme diýeli ahyr? Ehanet ol etýänle, agzyndan geleni aýtýanle, öwünçe özleri bar ahym, basyp lap etden geçirip süňkde, süňküň-de bar ahym, ýiligini ýetirýänle, agzyndan geleni aýtýanle-ha. Onsoň bar biz bir edep-ehtiram bilen jogap beremizde, ola bolýa beter sylagly, hormatly, edepli, bize Hudaý saklasyn bar ahym şular şeýtmekligi bir gaty bir ýalňyş ýaly babar edem. Ynsap-da bir gowy zat, wyždan-da bir gowy zatdyr. Göreli musulman dogany kim ötünden düşýär. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum salam. Han olan gawmy? Salamat ahun diýdi. Salamat bol, gawmy özüň? Gowy Hudaýa şükür, sen gowmy? Gawan, jam musulman dogan, aýda soragyňy. Ahun diýdi bir soalym bardy. Hawa. Pikrim heý görä maşgul menim. Hawa. Bu Ustad Alhaj Ahmad Ahun tagsyka näme üçin gelmediňiz siz? Gelmeli diýen gürrüň ýokdy. Geljek diýdimmi? Hop, biz biljek kim siz heýsi biriňiziň gepi dogry, biz heýsi biriňiziň ýoluna gitmeli. Kitabyňda ýazypdyryn kim sen şuje şuje diýipdirin, öýle beýle diýipdirin yhlada. Wede munazraň öz tertibi bar. Munazraň tertibi bar, biz gelmeden çekilemde. Älem jahanda munazra etýänle, biz de şu wagt çenli üç däne munazra etdik. Mundan owalla. Şonda tertip şeýle, jaňlaşýarlar, Habarlaşýarlar. Haçan wagtyň bar? Wagt kesilýär, mekan belli bolýar, mowzuk belli bolýar, dabara wagt tikilýär, hususy surasynda oturyşylýar. Bilmerdani bolýar, millete pahş bolýar. Gynasakda. Mekan ine men şumat ostadyň ostatkyda mekan neme. Hop. Mekan. Bize mekan Men montezerdim ki, men montezerdim kim sen gelerin diýipden. Ela men ostadyň hüjresinde. Gardaş, men geljek diýip söz beremok. Eger tagsyryň geljegi çyn bolsa, tagsyryň geljegi çyn bolsa, bizde gyk-çyg edip bermesin, millet barahym al-wal, gybata, töhmete, tässuba sebäp edip. Tagsyr maň bilen habarlaşsyn, men bilen habarlaşsyn tagsyr janyň, onsoň wagtyny bileje keser, mekanyny bileje keser, mowzuda bileje keser, hususy suratynda oturyşar, bilim-merdany bolar, millet oturyp kökeder. Inşallah bizde bileli-de derjerýanyny goýuň. Göz üstüne inşallah. Elleriň arman sag bol ahun. Haçan indi habar sizden. Araz aýdan sonra bir munazara bar. İnşallah ondan sonra nobada dursun takdyryňyz inşallah. Hop, boldy Ahun diýdi, hoş onda inşallah. Bolýa, bolýa, Gijäň haýyrly bolsun. Hoş. Bolýa, bolýa, edebiňe dön. Nagadar gowy ede. Gelip dur edep ehtirame sorapdy da. Şuňa ýeter zat bar musulmanda. Ahun aňgura bu tagsyr bol musulmanda her kim bolsun. Men oturyşdan çekilişligim ýok. Awwal elhamdülillahi wal minne. Üç sapar oturyşdyk Hudaýa köp şükür. Men men diýip gelen adamlar bar oturyşdyk. Hudaýa köp şükür açyşdy gürrüňler. Köp adamlar hem düşünişdi musulman doganlar. Indi Ahun aňgura bu tagsyr bolsun her kim bolsun. Edep ehtiram sylag hormat jaýynda hususy suratynda Habarlaşaýly, kep-de ýok, gürrüň-de ýok, töhmet-de ýok, täsip-de ýok. Ine hem behterin iş eger yzyn ýygnap-da durubilse, Kasym ahun tagsyr etdi. Behterin işi. Aýtdy, elan etdi. Bir tarapdan elan elan amadagi boldy. O tarapdan bir kere belli etdiler. Aralyk oturyşmaly-da kep-de ýok, gürrüň-de ýok, hiç zat-da ýok. Hemme kişi ony göz eşitdi, elle nämeçilik. Emma gynansak-da tagsyryň bu eden işi külli Türkmenistana bir alaň-talaňa saldy. Öz ýanyndan özi, han özi, soltan özi, Türkmenistanyň patyşasy ýalak, palan ýere gel diýip, gaty ýalňyş. Bihut milleti gybat töhmete goýdular. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ya Allah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Sag Hey, hey, hey galdyrdyň da Ahunjan men görmän otydym. Otyň jama. Gawmy ýagdaýyň? Allah kuwat bersin. Diýip, Jam musulman dogan. Ahunjan sen kitap näçe tane kitap ýazdyň? Kitap ýazanym 4-5 tane bar, ikisi çap boldy. Äh, şu ýo ýaň bir Ahmet Ahunyň näme diýä live-yndadyk. Ohm Ahunyň iki tane kitaby bar diýdi. Dogry. Ohm ikisi bilen ne diýdi, ikisine diýdi oturşak diýip gürrüň edip otyr. Mesiýetiň hakynda iki kitap ýazdym, elhamdülillah. Gaza we gadaryň hakynda bir kitap ýazdym, ola çap bolugsyz galygly. Şu iki däne kitap da şu mesaly muhimmiýeti galýar, bir de şu namaz we şu mesailden hakynda. Hä, ohm inşallah bir oturşyk haçan bolýar Ahunjan? Allah Teala nesip etse inşallah Araz aýdan soňra Allah nesip etse inşallah oturşarys inşallah. Äm boldy bizde dogrusy bewer bisebrany şu oturşyň yzynda. Boldy. İnşallah hak bolsa ýüze çykýada her kimki hak bolsa zat bolsa. Indi bize garaçy, bize garaçy. Ahyrda da ony nazerla, dawerla şol aýda aýtmalyla. Dawerla aýtmalyla. Şuňky hak diýmeli ýa şuňky nahak diýmeli. Ýok, o jerde dawer ýok arda. Dawer wagt bar ortada. Fakat o da keplýär, biz de keplýär. Milletiň özi aňlaýar. Kimiň aýtýan kebiniň hakdygy. Iki nefer urşanda, iki nefer şo urşanda kimiň basýanyny aňlaýaň-da, oglan urýar, odan mana urýar. Ahyr belli bolýar. Ahun bolsa oturyp oklaşanda kim Hanefi mezhebinden jogap berip bilýär, kim berip bilmeýär. Şo zada belli bolýar. Oňa mege garaçyla biz ýanakla-da baryp bilýärmi görmäne? Ýo ýo, o jür şuluk bolar ahym. O jür şuluk bolar, filmler dal eder inşallah. Allahdan nesip etse maslahat bolsa live-da goýarys. Oňa hemişe inşallah görer durarsyň inşallah. Oňa men ýanak garaçy ki kän ylymy ýok, zady ýok, biz näjüre teşhis bermeli ony? Gözüňe döneýin. Oňa ylym gerekýä, akyl gerek. Iki nefer bäsleşende, şoň biri jogap berip bilmän nuka sen şony aňlamaly däl. Iki däne göz gerek, akyl gerek dä, şu jogap berip bilmän dur diýen. Ol rahatçak bilden bolýar. Aý, inşallah bu belli bolar-da, bizde de biçek görä şoňa gözleşip ýatyr. Tamam, bizde kamadyna akşam Araz aý akşam çekilýär, agz açmana gözleşilişi ýanak bizde şoňa gözleşip ýatyr. Ýok, bizde gündizde çyra bilen gözläp beren zadymyz. İnşallah çeş bolar inşallah. Hiç müşkil ýok. Boldy Ahunjan. Allah kuwwat bersin. Bolýar gardaşym bolýar. Bolýar assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Men galdyryp goý. Salam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Şi Molla Aliýe Kurdi diýip biri bar ortada. Bir kör şefa berýär, bir zat etýär, bir zat. Menä şol adam bolup durşuny göremde şoň haklygyna şek etdim. Näme diýip? Her erkek gaçdyryp dur, mährem, namährem ýok arada. Onsoň wagty bir adamyň zahyr bolup berşi şerigata görä bolmasa, şol adamyň haklygyny gürrüň. Asyl zahyr şerigaty dogrulamaly, onsoň şo bilen batyny dogrulanýar. Onda şu Äli Kurdi diýýäniň şu zada hedelki gaçdyryp, zat edip, musulmandan oň alyp barýan ýolunyň hakynda asyl men kelläme gelenak. Musulman doganymyz tagazaý duaýy heýr edipdir. Işim oňanak. Köplenç şol günoşumda baran dogry suratynda ýetenak diýip. Musulman dogan dykgat ediň wede iki zady azy başyndan ýerine ýetiriň. Namaz, namaz jemaat. Şu azan Allahu ekber diýende Hudaý ulakan diýip durna. Haýsy bir meşgulyýetiň, işiň epberde Allah diýde git. Namazyňa gaýym bol. Inşallah taala günäňşiň bereket tapar. Hudaý Tagalaň özi Kuranda Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir aleýha la nes'eluke rizqa nahnu nerzukuk Hudaý Tagala pygamberimize diýipdir ki sen namaza gaýym dur diýipdir. Özüň geçen maşgala ýagdaýyň bilen namaza gaýym dur. Bize Allah seni ryzk islämde, bize Allah biz özümiz ryzk berjek diýipdir diýip. Otuň şu inşallah namazyňda namaz jamaat gaýym dursaň doga ediň inşallah Hudaý hiç özüni bizi hor etmez musulman. Göreydi kim gelip bilýär. Ya Samat. Göreli. Ya Allah. Başdan gelmeler gym bolupdy. Hop. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Hany sesim barýam? Allah gorasyn. Bu gije dogrudan hem bir gaty ýüregim diýen ýalak. Kän ehanat bolan ýalak bolýar. Gelebilmediňiz bagyşlaň. Kän wagt alyp beter. Bir jeme baraňda palança adam otyr. Şu bärden baranda diňe birçe tarap Essalamu aleýkum diýseň şo hemme jeme ýaradygy şo. Ýekan ýekan Essalamu aleýkum diýmek gerekýär. O şo şu jemden-de bir adam şo salamyň berene jogabyny berse, onda jogaby bitdigi hemmesi waleýkim essalam diýmekligi gerekli däl musulman dogan. Başga bir adam başga bir adam kazasyny okyp başarmaýar. Her kim özüniňkini okyp. Wada dikkat ediň, bir musulman doganymyz diýipdir, morgdary işleýän diýipdir, hafa eginbaş bilen namaz okyp bilýän bolip, tawugyň tezegi haram. Onuň haramlygyna şek ýok. Otam ol degipdi barakym surat häkesde, ol külleme ol eginbaş bilen namaz okymaly. 2 daýyga wagt aldy, 2 daýyga. Eginbaş şal çakamjyk eginbaş geýjekde. Gaýrat ediň. Hawa, derejäňiz artar. Ýogsam bu namaz dogry namaz bolmaz musulman. Ya samadym. Ne kadar musulman doganım da özi Gara bir kep aýdanyny bilýär. Gara bir kep aýtjak bolýar. Şo bir ýazsa näme diýýär o diýýär. Awal diýýär, ol gurduraýyn diýýär. Soram diýýär, sen diýýär gürrüň ber diýýär. Hop, maňa boljak iş ýok. Men sen bu unwany musulman şu kepi aýdyp dursaň, şu bir musulmanyň aýtmaly kepimiş. Garaz ýöne näme diýene wallahi. Bir bir kep aýtma diýip aýdyp barla şu sogapmy, günämi, Hudaý ta nardamy, Hudaý meni uramasyn, Hudaýyň gazabyna duçar bolamaýyn ýada düşen musulman. Gana şol türkmen bir zat bolsa ammardan göberýär diýýär. Göberip otyr-da. Aňyrda pikir edin. İnşallah Muhtarjan, siz toý tutuň inşallah. Barar inşallah taala. Allah nesip etse. Subhanallah. Hawa bular darun nedwe boldy bu gezek. Zenanynyň jennete gir jennete girmekligi Kuranda geligimi hem Kuranda Hudaý Teala şuny Mana aýdypdyr hem ahadysda Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Muňa hiç bir gürrüň ýok. Ýagny zenan erkegiň arasynda jennetiň hakynda musulman dogan imanly iman zenany imanly zenany imanly erkekde diýip jüdägäni her hakynda Allah Teala has has aýatlary inderipdir. Pareli tak. Başdan bu tane internette zeýifräk bilen bolýan ýeri. Başga ýerde gezip bilen bu wagt. Pareli. Haýsy bendäň üstünden düşýär. Nobadan da çykyp bardy bagyşla ony. Assalamu aleykum. Ýok. Assalamu aleykum. Sesim barýarmy musulman doganym? Sesim barýarmy? Mazasy ýok. Bu da bolmady. Şeýle urýarsyň, juralanak. Agay Ismetulla Arryhy. Göreli. Esagy Bazyýar. Agaý Döwleti. Ýa Allah. Hop musulman doganlar. Mazasy gaçdy bu gün internetde gürrüň barmy? Waleýkim esselam we rahmetullah. Salam Atyr. Internet zahra zeýif ýarak bolýar. Ýagşymy? Waleýkim esselam. Sagmy atyrsyň? Jan musulman doganym. Sesiň gaty besli bolýar. Ahun abi sesim barýarmy meniň? Şu wagt gelip dur aýda. Ha men Çary gowy dämi Ahun abi? Allah Boldy boldy. Boldy. Sarjan gowmy? Sagmy atyrmy? Jan Çary Gowy soraň Hudaý boldum. şükür. Ahun näde şu Owa şu Mahy Ramazan şuru bolanda bir gün ruza tutamyzda näme bi şu Salim sesiň gelmeýär. Bagyşla bolýar. Bagyşla Salim sesiň gelmedi. Inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Musulman doganlarymyz internet satyn alýar bir zat öwreneýin diýip. Bu da Gurbanyň moýunda muny günbe-gün beýle hem beýläk çöwürýärler näme. Bolanak. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Hany oglan gowmy? Elhamdülillah hunday gowmy? Alhamdulillah. Hocam musulman doganym, soraň bolsa aýda. Ahunday ýaňja şi Gurbanpur ahun laýwynda bir zat seň kitabyňda bir nukta işara etdi şol. Hawa. Onda diýdi, Hafez Ýolma aýdypdyr kitabynda diýdi, şaraýete munazerany diýdi. Şoň şaraýeti munazeresiniň diýdi, äwwelki şaraýetini aýdypdyr diýdi. Taryh we mehelle nişest ra muşahhas konit diýip aýdypdyr diýdi. Hawa. Bizde diýdi taryhy duşenbe we mähelle nişesti diýdi, şähri Feragy diýip muşahhas etdik-da diýdi. Hop. Ohm şygy balynda bir şum bir kutajy bir açyklasaň bir tozi berseň ki muhatyply eşitsinle gowja. Garagözüň özi. Şon bir taryh we mähelle hawa. 11 ýyl mundan owal aýdylan zat bu. 11 ýyl mundan owal aýdylanda. Dogry. Ondan bäri bu jebe emniýeti zatla kän parh etdi. O wagtda bu söze mejazy bu je gürrüňki bilkul ýokdy bilýäň. Ondan bärde-de biz bar ahim, nagadar ha näsirap şu şeraýtlar aýtdyk. O sen şu maş suratynda oturşak adam, diýýäňmi, bir wagan oturşakda çyn bolsa, hususy meň özüme deň urardy, eşidýäňmi? Taryhy belli etdik, mekan belli etdik, bir hamahenk bolardy lagal. Neýinki gelip fezaý mejazyda şeýdip yzyň arasyn jaý edip şul etmiş äslen dogry däl. Eger wagan mana hem oturşmak niýetinde ba bolsa, meň özüme deň urardy. Awal al 11 ýyl mundan aýdylan gürrüň. Onda mekan şaraýyt fark etdi. Mugyýet fark etdi. Mugyýet bar keşwedi fark etdi. Bäsi emniýeti fark etdi. Şu farklar gele gele ondan bärde biz ineme aýdyp dursa şu wagt. Ýagşy Gasym ahun tagsyryň gürrüňi Ahmet ahun Gurbanpuryň gürrüňinden öňçä boldy-da, şeýle dälmi? Şonda-da Kasym ahun tagsyryň hakynda men bilen Muhti Merdan live goýduk, aýaga şeýle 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 bolmaly diýdik. O wagt biz öz tejribemize görä bir aýtdyk, dogry. Emma bu wagt näme şert goýup dur? Biz diýdik aga iki gat diýdik, live-ynda ýazmaly diýdik. Näme diýip? Çünki şeraýat üýtgedi. Wezýeti emniýeti üýtgedi bilýäň. Şu gürrüň-da, ýalta gyza arpa çörek bahana bilýäň. Ýalta gyza arpa çörek bahana. Garaz be her nefi öz eden manahyň işini towjy etjek bolýar. Men dogry ýazypdyryn, kabul. Ahun. Jan, 11 ýyl mundan owal ýazypdyryn. Onda men nagada şeraýt fark etdi. Ýaňy-da Kasym ahun tagsyryň-da gürrüňinde biz şeraýtymyzy aýtdyk. Aga, şu mugyýete görä, mekana görä, taryha görä, jebri ijtimaýa görä biziň şeraýtymyz şo boldy. Şuňa görä gelmeli-de geljek bolsa. Näme iba, näme izah bar? Ahun daýy. Jan. Ahun daýy. Jan. Meňe özüm dogrusy pikir etýän bir munazara, ýani bolmajak ýanak we gelmeýär ýanak da, ýani näzire aýdaýyn seňe. Son ýaňja şol laýwynda aýtdy ki, Men diýdi bir kitabyny eger aýdan bolsam munazara etjek diýip diýdi. Indi diýdi şoň iki kitabyny munazara etjek diýdi-de. Aýby ýok, on kitabyna bolsun. Ohom. Hiç ýeri. Hawa, ohom jema, ohom jemaatdy tekbir, jemaatdy tekbir diýdi bilýäňmi? Boldy, gawy beter gawy. Ohom biz-de hoş bolduk, aý Biz-de hoş bolduk, aý bir kitaby däl, indi iki kitaby munazara etjek diýip, hoş bolduk, indi elhamdülillah öwde munazara bolarmykan diýdik. Hawa. Ohom hälimdi şol öz Öz kepinde hälimdi duda, gaýtam ahyrynda näme diýdi? Şo diýdi, meň hozama gelsin diýdi. Ahyrynda jumlasynda şeý diýdi, meň hozama her haçan gelse diýdi, men munazara etjek diýdi. Hälimdi şol öz şeraýatynda ki meň munazara meň hozama gelmeli, adam üýşmeli, hälimdi şo öz kepinde ol. Özi hususy bolsun, şoň ýatjak otagyna-da barmana men teýýar. Hiç müşkil ýok. Hususy şeraýat bilen bolsun. Ýa hususy şeraýat bilen mekany belli edeýli, şoň ýatjak otagy bolsun. Diýäňmi? Otam mekana taryhynda belli edeýli. Dabar wagtda belli edeýli, mowzugy kitap boldy dämi? Dogry şoň ýatjak otagyna biz baryp Filmerdani bilen şu dogry hususy oturyşýas inşallah taala. Şu taýda live-da goýýas inşallah. Emma inki millet gelmeli. Dogry. Millet gelmeli. Bu hiç ýerde boljak zat däl. Bu häki senki bozark alamaty nezeden. Dogry. Ahunda ez nezerim mentygydy bir üýşenlerini her jemagatyň içinde her näzir hususyýet ahlagy we adamlaryň içinde şaýat birki nefer bir müteessip adam otady gyýyk-çyýyk edip bir sögsin zat etsin jebbe asa munazerem behem bolsun çekarýa ondan hususy otursaň gowrak kimde. Ýok bu ýaňky ýalta gyz arpa çörek bahanaň gürrüňi. Oturşak adam mundan uly oturşdyk kepde ýok gürrüňde ýok hemme zat aba-taba. Oturşak adam elle nämeje adam ýaly bolup geler inşallah. Hop. Aý Allah kuwat bersin ahyry haýyr bolsun inşallah. Boldy bally bolýar gözüň öde. Pälwan sen sesimi eşitýäňmi? Essalamu aleýkum. Waleýkim salam. Sen sesimi eşitýärsiň? Gapdallar pälwan sesimi eşitýärsiň? Salam aleýkum. Waleýkim salam. Tagam atýorsyň? Gelýär, gelýär. Ahun näde salam aleýkum. Gurgun atýoňmy? Gowçulykmy? Elhamdülillah gowy. Gowy men halyň. Elhamdülillah biz de gowy Hudaýa şükür. Ahun näde şu bir soragymyz bardy-da biziň. Hawa. Şi ymamçylygyň şeraýaty nähilli nähilli? Ymamçylygyň şeraýaty. Ymam durýaňda, ymam jemaat durýaň, hawa. Şony bir aýdyp berseň, açyklap berseň bize. Ol bir däne-de, iki däne däl-da. O bir uzak gürrüň. Sen şeraýaty ymamat balam sejde sehwi palan bolmaly. Aý diýe, ahun näde gor Dogrudyr, gurbetde gezip bak, indi ýedi-sekiz nefer bolup. Birimiz ymam durýa, şoň şeraýaty nähili nähili dogrymy, dogry dämi? Bir zat öde adyndan, ady başyndan bar ahym, telegramda maňa peýam ber. Men saňa ymamatyň şeraýatyny ibereýin, şolara gabat sen gulak as. Hä, boldy. Dogry. Sen telegram telegramda inşallah ibereýin men. Hawa, bir şony soraýlydyk ahun. Kän gürrüň eşitýäňmi? Bir azajyk gürrüň de, kän gürrüň. Hemmesine men huzur zehnim ýok. Dogry. Aýtmadan beter kän. Boljakmy inşallah? Dogry. Salamat bol, wagtyňy almaýly ahun däde. Gijäň haýyrly. Bolýa, bolýa. Salamat bol. Bolýa. Allah ýarar. Ya Allah. Agay İsa kim bolsaň da. Tariqul Huda. Talyp 2 saat bolup bardy musulman doganlarym. Hop musulman doganlarym. Bu gije bolar edaý. Oglan hawlugar tut wagtynda bişer diýýär. Allah Teala nesip etse, eger bolubilse, men eken umydym ýok bolar. Öwdäki munazaramyz inşallah Araz aýdan on günden soňram hususy suratynda mekany belli, mowzusy belli, dabara wagty belli ederis inşallah Teala Allah nesip etse şo tarap oturşarys. Ondan soňram her kim munazara etjek bolsa, öýüne barmaly bolsa biz teýýar, hüjresine barmaly bolsa teýýar, ýatjak otagyna barmaly bolsa teýýar. Biziň gürrüňimiz ýok gardaş. Ýöne öz şeraýyty bilen. Hususy suratynda jaňlaşar, iki gat öz peýjinde ýazar, halaty emniýetini çykararys, rezaýet bolupdy ortada, mowzusy belli ederis, dabara wagty belli ederis, bararys içeri oturyşarys, her kim oturyşmana geljek bolsa musulman dogan, ýoly şi, biz şuny istigbal etýäris. Biziň bir basyr-busur gürrüňimiz ýok ýa bir zatdan çekilip duran ýerimiz ýok. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Bagyşlap olyň. Hem-de seferde-de gepleýän dogrusy ýadadym. Bir munda 2 sagatda bolup bardy. Afo.